Salam mehriban onlar. Giýçäşi, ýedi-dileşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Türkmen Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontunyň, ýagny halkyň hakykat, hak, adalat, erkinlik, halallyk göreşiniň informasiýon kanaly bolan Türkmenim kanalynyň nowatdaky günni ýaýlymyna hemmäňiz hoş geldiňiz. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Mübarek orada aý bolan soň hemmeleriniň edýän ýagşy doga dileýlerini, ibadatlaryňyz, oradalaryňyz Allahyň dergähine kabul bolsun. Mehriban doganlar, inha şuňky temamyz watan öňükleri kimler? Bu Türkmenistanyň inni 3-nji tapgyryna ädimäten diktatorlyk näme üçin bu sözi ulanýar? Näme üçin bu termini ulanýar? Köp wagtdan bäri şu sözüň üstünde bir eger mümkin bolsa tegeleňiz sol geçirdiňiz. Ýa-da özara maslahat edip şol döwletli maslahatdan çykan netijäni şo taýda beýan edilen garaşlary aýdaýsaňyz diýip köp isleg, haýyş gelip goşupdy. Ýöne bilişiňiz ýaly biz hemme zatdan owul biziň watandaşlarymyzyň, umumyň adamlaryň özüniň hakykaty gözläp tapmagynyň, özüniň hakykata düşünmeginiň tarapdary. Sebäbi özüň zähmet çeken wagtyň has şol alan hasylyň netijen ýa şol zähmet çekip ýeten bir tagamyň bişiren zadyň has lezzetli bolýar. Ine mehriban doganlar, şoň üçin biz köp wagt garaşdyk şu temada bir her kim öz yerini bilýärmika? Hawa käbir goppamlar, rejimiň ýallaklary, rejimiň nemesini gyjyklaýanlar, göterýänler, rejimiň gullukçylary, haramzadalar, kezzaplar ondan bäri bolup şu sözü öwran agzyna takkaş çeýnän ýaladyp çeýneme goýarmyka diýip biz garaşdyk, ýöne bolmady. Şoň üçin şu gün şu watan dönügi diýmek näme diýmek? Watan dönügi diýilende şuň manysy näme? Esasy manysy biziň seljermede birinji nowatda seljermeli zatymyz şu. Watan dönügi diýilende aslynda kime diýilýär? İkinciden bu watan dönügi ýa-da watana dönüklük terminini haýsy döwürlerde kim ýa-da kimler tarapyndan has köp ulanýardyr ýa-da ulanylýar. Şular aýrylaýlatmy. Ondan soň üçüncü, kim kime watan dönügi diýär? Watan dönükleri diýilýänler kimler? Olar näme edip berler, näme diýerler? Şonu seljerer. Ondan soň watan dönükleri hakykatçylarmy? Hakykaty isleýänler, hak, adalat, halallyk isleýänler mi? Ýa-da öz halkyny, ýurduny ýok etmek üçin and içen ýaly, aýak arlygyna satançylyk edýän, talaňçylyk, gyrgynçylyk edýän diktatorlyk rejimimi? Şoň ýallaklarymy, ýalýaglarymy? Gullukçylarymy? Ýa-da bir tarapda diktatorlyk rejimi, beýleki tarapda Merkezi Aziýadaky döwletlerde öz gulçuluk sistemalaryny, baknaçylyklaryny döretmek üçin
özüne oynatky, dönük gözleyen ulu güýçleri özüniň satançylyk, syýasy, küntüçilik hyzmatyny hödürleýänlermi watan dönükler? Şeýle de bolup bilýär. Watan dönükleri diňe diktatorlygyň gullukçylary däl. Diktatorlyga garşy turan bolup aslında watanyny, ýurduny, ähli umumy adamzat gymmatlyklaryny satýan, şonu satyp şondan özüni peýda gözleýänlerem bolup bilýär. Diňe sebäbi söz şuňky temada şeýle ýazylanlar. Diktatorlygyň gullukçylarymy ýa-da hakykatçylarmy diýip. Elbetde bu termini diktatorlygyň gullukçylary ulanýar. Sebäbi näme üçin ulanýar olar? Olar ugurluk eden uyalmaz, üstüne gelen uyalar edýär. Ýa-da ýene ata-babalarymyzyň aýdyşýaly. Orromsam özüne osar. Ogrum özüne osar, orromsam özüne osar edýär. Aslında hakyky watan dönükleri. Şu sözü terminologiýany ýygyderli ýagdaýda sakgytçaly ulanýan we hakykatyň tarapyndan bolan hak bileşiginiň aktivistlerini, öňdewarjylaryny, agzalaryny watan dönükleriniň, watan satanlaryň, satançylaryň arasyna goşup, garyp, bizem şolardan ýaly görkezek bolýan haramzadalar öz aýyny ýapmak üçin ulanýan maskasy aslında şu watan dönükligi diýilen termin. Ýöne bilsiňiz ýaly. Biziň Türkmenim kanalynyň göni ýaýlymlarynyň alınıp barlyşy tesvirçilen, kommentariýaçylaryň tekst görnüşinde beýan edýän garaýşlary, bildirýän aýdýan bellikleri, teklipleri we şolar alyp barýarlar. Menem araçy höküminde şolaryň hemmesini ekrandan tedýetdirýän. Şoň üçin häzir esasy temaga geçmeden öň men tesvirçilerimde, alyp barjylarymyza söz nowatyny berjek. Ondan soň watan dönügi kim? Aslında kim watan dönügi? Watan dönügi kime diýilýär? Nähili iş eden, nähili adama zady diýilýär. 1. 2. Watan dönügi sözünü, terminini kim, haçan, has köp ulanypdyr ýa-da şu adam kim has köp ulanýar? Watan dönügi, dönükleri diýilýänler kimler? Näme edip ýörler? Şolar hakykatdan watan dönüklermi? Ya şolara watan dönükler diýenden özler watan dönüklermi? Bularam faktlar bilen, suwutnamalar bilen yeken tutuş dünýäň öňünde goýup şuny düşünýär. Häzir söz nowatyny kommentariýaçylara berýär. Kelam. Salam aleykum. Edi watandaşlar diye salam, kelam. Sen ýaýynlanym öň başladyň tügeleme. Ömrüň uzak bolsun. Eliňe güller bitsin. Şu taýda bir belli geçjek bolýan mehriban onlar adatdan boluşýaly biziň gün ýaýlymlarymyz. Halk grup watandaşlar bolup edýän gün ýaýlymlarymyz Türkmenim kanalyna 6-njy günden bazar onuň geçilýän akşamda. Ýöne ertir gaty bir agyr iş bar. Şoň üçin ýadawlyk sebäpli şu gün ýaýlymy edip bilmäýmesem diýen şolar ýalaky alada bilen şuny geçirdik, şuny döwürtür. Şoň üçin köp watandaşymyz, köp biziň alyp barjymyz, öňde barjymyz bilişiňiz ýaly daşary ýurtlarda eklenç gözleginde agyr kyn şertlerde işleýärler. Allah kuwat bersin. Şoň üçin olaň gatnaşyp bilmeýänligini, gelip bilmeýänliginiň esas sebäbi
olan iş şertleri. Şondan häzir düşünürün. Biziň hem iş şertlerimize göre şunu geçirmeli bolýar. Şoň üçin aýplaşma. Kelam biz tejribeleriň ýazdyk halk, hak hukuk, adalatsyzlyklaryna garşy çykyşlarymyz olary ýalaklan gözü bilen bize eden batyşlarynyň aşagyna biz watan dönügi bolup ol zalim haramlar bolsa watan oglary bolup galýar. Dogry bulaýdyanyň emmesini ýekan düşünürjek edip nesip bolsa burada gowy maslahatlar edildi. Şunda otara gittim, gözüm var, gözüm var. Marhili nemeleri oka bilmejek ýaly, kıyın okayan. Komentaryaları, şoň üçin aýplaşma. Işıklara yaman neme diye täsir edýär. Halk köpçüligi adalatyň güýji ýokdugyny bilýärler. Halk näme etseňiz gönü gaýgy bolup durka özüni näme diýär? Özüni oda atasy gelenok hiç yapışgasy ýok. Güýa özüni kim atasy gelýär diýär. Sen ýam tema girdin, awazy ýan ýok, gir. Türkmen ýigit watan dönügi diýip diktatura üçin hakykata aýdýan, watan dönügi diýip hasaplanýan diktatoruna özü watan munasyby bolarmy watandaşlar diýär. Türkmen ýigit özleri gaty gowy bilýär. Kim watan dönükligini hakyky dönük diktatura öz aýdýan sözlerini nesibeli bir gün gözlerine basar diýär. Ömrüňiz uzak bolsun. Gaty dogry. Garajoglan Türkmen. Assalamu alaykum mehriban illeşler, döwlet sagamanysyňyz, hemmäňiz dowa dilerlerine kabul bolsun diýär. Sağ Garajoglan ömrüňiz uzak bolsun. Merif Türkmeniň gahrman ogly Garawatyr şeýle diýär. Her kim öz aladasyny etse, milletiň aladasyny kim etmelidir? Gaty dogry. Gaty dogry. Inni onna mehriban doganlar, edidilleşler, gadyrdan tomaşaçylar. Başlaýas. Ýa-da temamyza. Kimler watan dönükleri? Rejimiň ýallaklaryny, rejimiň taşşakçylaryny aýdyşlary ýaly dogurdanam Türkmenistanyň hakykatlary aýdýanlar, Türkmenistanyň adamçylykdan A harpynyň ýokdugyny, adam hukuklar diýilen zadyň düýünden ýokdugyny, söz azatlygy, elebeli zatlar, olar ilýän zatmy diýip sorulýanlaryny. Bir wagt ýok bolup ýitip literaturadan, kitapdan, köpçüligiň mereken atmosferadan ýitip gidenligini, erkinlik, azatlyk, ar-namys, insaniýet, adamçylyk diýilen zatlaryň ýitip gidenligini bilmedik süren bolýan we Türkmenistany şu derejä ýetiren diktatorlyga gönümel ýa-da aýlagly hyzmat edýän. Garaz özüni alyp barşy bilen, haram bäkride çapyşy bilen Türkmenistan döwletine we Türkmen halkyna edýän her bir hereketi
işi, sözü ziyan veren adama watan dönügi diýilýär. Watan dönügi diýilen sözüň esasy manysy, asyl manysy şundan ibarat. Watan dönügi. Ýagny haýsam bolsa bir adam öz watany, Türkmenistan näl haýsam bolsa bir watany, öz watanyna dönüklik eden, watanyny satan, günümel anlamda watanyny satan, watanynyň başyna aýylgan şor pelaketiň, betbalçylygyň gelmegine sebäp bolan we sebäp bolup ýören adam ýa-da adamlara watan dönügi diýilýär. Watan dönügi kim diýilende watan dönügi sözüniň manysy şundan ibarat. Inni onno bizim watanymyz neresi? Türkmenistan döwleti. Şeýlemi? Hawa. Türkmenistan döwletini satanlar kim? Satyp berenler kim? Türkmenistan döwletine ziyan verenler, ziyan berýänler we ziyan berip ýörenler, mundan soňam ziyan berjekler kim? Olar ýaly bolsa. Ýagny onno biz şeýle diýip bilýäs. Öňkü watan dönükleri, häzirki watan dönükleri we geljekdäki watan dönükleri kimler? Düşündirer. Inni has düşünükli bolmak üçin bir zady biz aýylt etmeli şu taýda. Watan dönügi diýilen termini kim has köp ulanypdyr? Taryhda has köp ulanypdyr. We näme sebäpden ulanypdyr? We şuň gününe watan dönügi diýilen sözü, watan dönükligi diýen aýyplamany ýa-da watan dönükleri diýilen termini iň köp kimler ulanýar? Watan dönügi, watana dönüklik diýilen termin iň köp Sowet Soýuzynyň elheç diktatorlygyň pursatlaryna ulanylan söz. Watan dönükligi. Sowet Soýuzy gurulyp başlan wagtlaryna men diýen türkmen gerçek goç jigitlerini türkmeniň ýagty geljegi üçin erkinligi, orsa gul bolmazlygy, baknaçylykda ýaşamazlygy üçin, türkmeniň türkmen bolup galmagy üçin erkin, aramysly, arassa päk ata-babalary ýaly. Şoň üçin gulçylyga garşy çykanlara watan dönügi diýilen aýyplama bilen, töhmet bilen öldürilen biziň gerçek goç jigitlerimiz. Oňa çennem käbir uruş ýagdaýlarynda, käbir ýagdaýlarda hakykatdanam dönüklik edenler türkmeniň bähwidini, ilgün bähwidini öz satanyň arasynyň bähwidine satanlar watan dönügi, watan dönükligi bilen aýyplanyp iň agyr jeza berilipdir. Ýöne ol başga diktatorlyk döwründäki watan dönügi goşadyrynyň içindäki ulanylan termin sözi başga. Inni şuň gün watan dönügi, watan dönükleri diýilen sözü termini iň köp ulanýan Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi. Näme üçin ulanýar? Muny Türkmenistandaky hakykatlary aýdýanlar diňlenmesin. Şolaň sözü diňlenmesin. Şolar hakykaty bütün dünýä ýetirmesin, ikrar etmesin. Adamlar Türkmenistanyň watandaşlary watan dönükligi aýyplamasyndan gorkup sebäbi
Wyjdany bolan adamda watan dönükler diýilende bir hil bolup gidýär adam şo sözü eşitende. Sebäbi ol adamyň küýünne hiç tadyna ýok. Oýunna küýünne ýok. Olar ýaly söz niýet hiç tat ýok. Şoň üçin şeýle bir negativ, nejis duruşy bilen sebäbi şol işiň özü nejis. Watanyňy satmak. Öz mukaddes watanyňy, ýagny ýaşap gören bolsaň, sen bütün ennamyňdaky, bedeningdäki bütün minerallar, elementler hemmesini emele getiren şol toprak watan. Şoňa sen dönüklük edýän. Ata-babalaňa beýle watanyňa, topragyňa seni adam eden, seni bedene, seni adam şekline getiren mukaddes zada sen dönüklük edýän. Şoňa ikilik edýän. Şoň üçin gaty aýlygaç söz bu. Häzirki Türkmenistanyň rejiminde Türkmenistany satyp berenler. Hakykat aýdylmaz ýaly, hakykaty gizlejek bolup, hakykaty aýdýanlara garşy her hili haýwat atýanlar. Şolara garşy her hili fiziki, psikolog hüjüm edýänler. Şolaryň hemmesi geljekde Türkmenistanyň Halk Respublikasy öz baýdagyny dikip adalaty dol ýola goýup işe başlanýar. Öz ulanýan terminleri boýunça watan dönüklügi termini boýunça kanunyň öňünde jogap bererler. Bütün şolon kanun boýunça şu watan dönükleri, watan dönügi şeýle şu sözleri nirde, şu termini nirde ulanan bolsalar Türkmenistanyň içinde ýa daşynda tapagy. Haýsy platformada hemmesini yeken jogap bererler. Her sözüne däl, her harpyna. Ştaýda tesirler bar dik görkezýär. Tesirleri ara goşup soň men dowam etjek. Garajoglan it eýetini diýişlermi diýe. Şol watan dönügi agitasiýasyny edýän itowluda iýen ýalyny halallamak üçin pokunyýa halkyň eline diri düşäýse näme boljagyny gaty gowy bilýär özü diýe. Garajoglan türkmen. Messi ilki bilen salam hemme gitçäşi döwlet aga hamala şatlyk orada aýyna ağlamayan ýaly gürläp goýdy diýe. Ine ýa-da näme diýdim? Ogrum özüne osor diýdim. Orrumsam özüne osor diýdim. Ogurlyk eden uyolmaz, üstüne varan uyolur diýdim. Ata-babalamyň sözü men sözümde. İkisem %100 şol ýagdaýy dogry subut edýär. Geljek hazır ona dur. Messi dur. Kelam. 200'lü özünü mümintirap yalakalara hizmet edenler, vatan ogurlary, vatan düşmanlary, diktaturanyň syýasatyna gollaw berenler, vatan ogurlary, satan ogurlary diýmek jaýdar bolýar diýär. Gaty dogry, ömrüňiz ok bolsun. Garajoglan türkmen watanyň esasy düýbi kim? Elbetde halky, raýatlary,
raýatlaryna garşy terror ulanyjylara garşy halk üçin göreşýän hiç kaçan dönük bolup bilmez. Halk üçin göreşýänler taryhy girjek hakyky gahrymanlardyr, göreşijilerdir. Gahryman sözünden eşitdimde bir hili bolýan. Eşekçiň şol gahryman sözüni pohlaýşyndan soň. Meryem, salam Türkmen halkym. Salam Meryem uýa. Hoş geldin. Kelam. Bul watana kasam edenler. Döwlet halk üçin nip ananlaryp öz ygtyýaryna peýdalanyp halkyň hak hukuk elinden alan döwlet diktatura nesil şalygyna geçirip öz garaşsyzlygyny aldy. Halkyň elinden niýe? Ýa-da dogry. Karajoglan Türkmen diňe aýdan däl. Aýtdyrýanlaram jogap bermeli. Gaty dogry Karajoglan, ömrüň uzak bolsun. Olaryň ýeke ady bar. Hemmejesiniň halkyň duşmany. Olar bu tagma bilen ýok bolar diýe. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Inni mehriban doganlar dogam edýäs düşünürşümizde. Inni Türkmenistanyň ganhor, jenaýatkär, ogry, talaňçy, haramzada, dellalçy diktatorlyk rejiminiň ýalýaglaryna görä olaryň hakykatyny aýdýan, olaryň jenaýatlarynyň üstüne açýan, paş edýänler watan dönükleri. Inni Türkmenistanyň 3-nji diktatorlygyň ýaman ýere sada aýdypdym, tas aýtjakdym. Hudaýjan taklady. 3-nji diktatorlygyň ýallaklary. Siz watan ogly bolýan bolsaňyz, hakykaty isleýänler watan dönügi bolýan bolsa, taryhdan şuňa geleliňmi, ýa şuňdan taryha gideliňmi? Siz taryha düşünýän adam bolsaňyz, bu zatlar bolmazdy, bolýar. Onda şu günden taryha tarap gidýäs. Bütün dünýä aýlganç virus, ýokunç kesel bilen gaterwet helak boldy. Koronavirus diýen ýokunç kesel bilen. Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti siziň tarapyny tutýan, siziň öňünde her hili bolup egilýän, bütün Kamasutraň, inte Kamasutrada da bara yazılmadyk, Kamasutrany yazan adamyň kellesine gelmeýän fantaziyalar bilen berýän diktatorlyk rejiminiz Türkmenistanda koronavirus ýok diýdi. Näme üçin ýok diýdi? Koronavirus bar diýse, bir topar jogapkärçiligi öz boýnuna almaly bolýar. Koronavirus ýok diýdi. Koronavirus ýok diýmeginiň sebäbi Türkmenistanda medisina pudowy, saglygy saklaýyş pudowy weýran ýagdaýda. Onam kim weýran etdi? İkinci diktator Haramda Berdimuhammedow birinci diktator bilen bile weýran etdiler. Näme üçin? Pul üçin.
şolaň öz weýrançylyklary, eden jenaýatlary, bikanunçylyklary ortağa çykýar. Bu bir. 2. Näme üçin koronavirus ýok diýdiler? Türkmenistanyň ilatynyň galanja ilaty, Türkmenistanyň ilatynyň 60-70 göterim eýýän daşary ýurtlarda ekmek gözleginde. Ya okuwda ýa-da mykly ýaşamak üçin çykyp giden. Hemmeten migrantlar. Inni galanjalarynyň ham epesisi haram öldümi? Koronavirus sebäpli. Göz güýni ýagdaýda öldümi? Şolara jogap bermele. Şolaň göz güýnüliği aýda birden şeýle boldy diýip, şolaň göz güýnüliği bütün dünýä paş bolýar. Bilmeýänler öýdýänmi? Bilinmeýänler öýdýänmi? Kimleň nähili ýagdaýda, elgenç göz güýni ýagdaýda ölendigini. Müňlerçe adamlar, onlarça müň adamlar Türkmenistanda koronavirus sebäpli. Esasy ölýäniň, agrymly ölüňiň koronavirus sebäpli. Türkmenistanyň ikinji diktatory Haramda Berdimuhammedowyň we şoň hökümetiniň Türkmenistana adamzat taryhyna giren elgenç koronavirus gyrgynçylygyny durmuşa geçiren şu genosidiň awtary bolup taryha ýazylandygyny siz hiç kim bilmez öýtdiňizmi? Ýazarly taryha onço gömülen, onço açylan gömülen mazarlar. Täze mazarlar. Emeli hemra bilen 10 metr, 5 metr, 3 metr eçenli. İň bolmanda 50 metr ýakynyndan görüp bolýar. Täze açylan mazarlary, gömülen yerleri, gömülüp duran wagtlaryny sen giýje bolsaň tapaw deden o. Ýöne siziň baryňyz ýallaky, satançy. Siziň şu dünýädäki ýeketäk birinji nowatda aladaňyz satanyňyzyň arasy. Şoň üçin siziň hemmäňiz watan satanlar, adam satanlar, namys satanlar siz. Siz esasy satançy, siz dönükden hem ýokarda, dönüňem iň ýokarsy general Wismus derejesindäkileri siz. Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň gullukçylary, işgärleri, gollawçylary. Olary aýla ulumanyda gollaýanlar barada aýdyp oturma. Olar syýasy gündüler, olary kim etse şol etsin, olar üçin tapawdy ýok. Ha diktatorlyk etdi ýa-da Türkmenistany, şol regiony öz bähbidine ulanjak bolýan güýçler etdi, tapawdy ýok olar üçin. Küntüler üçin kimiň edeniniň tapawdy ýok. Koronavirus genosidiniň Türkmenistandaky gyrgynçylygynyň awtary Türkmenistanyň diktatorlygy. Haramda Berdimuhammedow. Harammaşy Niýazow bilen bilelikde Türkmenistanyň saglyk saklaýyş puwdugyny weýran etdiler we şondan soň Türkmenistanyň iwaly saglyk saklaýyşyla balanşykly hiç zat galmady. Adamlar ölüme terk edildi. Siziň öldürýän, keypini öldürýän adamlaryňyz diýme, olaňam sanjagy ýok. Ýöne şu koronavirus sebäpli. Koronavirus ýok diýip şol gyrgynçylygyň öňüne almajak bolup sebäbi siziň üçin näçe köp Türkmenistanyň watandaşy gyrylsa şonça gowy. Näçe edilse, sütem görse, zulüm görse şonça gowy. Näme üçin siz şondan keyip alýar? Siziň içiňizde adam ruhu ýok. Siziň içiňizde vampir, bilemok, şoňa meňdeş wagşy zatlaryň ruhlary bar.
Sizin sıfatyňyz adama zada men diýenem bolsa, sizin içiňizdäki ruh adamyň ruhy däl. Vampir we şoňa meňdeş zatlaň ruhlar. Şoň üçin adam öldürmekden, adam gıynamakdan, Türkmen halkynyň gyrylmagynyň, Türkmenistanyň watandaşlarynyň açlykdan, gyççylykdan, zulüm görmeginden, gyrylmagynyň keýp alýarlar. Şoň üçin inni siz şular ýalyky jenaýaty edip, beýleki jenaýatlaryňy da aýtjak. Ýöne esasy kädece intäk gyzgynam gitmedik. Jenaýatyňyz. Koronavirus genosidi Türkmenistanda. Hawa şuny el çarpyp, gollap alyp baran taşşakçylaryňyz bizlere watan önüňi diýenler. Şu gurunçylyga siz el çarpdyňyz, golladyňyz. Haýdy biriňiz gykyňyz çykdy. Bir zat diýip bildiňizmi? Nemäňizden dem aldyňyz? Otur ýeriňizde. Näme üçin? Haram pul üçin. Siz nämeden gorkýaňyz? Haram puluňyzyň gazanýanja, haram puluňyzyň azalmagyny. Siz Hudaýdan gorkýaňyz, sizde edep, terbiýe, ahlak diýilen adam ýok. Ýok. Näme üçin ýokdugyny men suwut edip bereň size. Sizin durmuşdaky bar gaýgyňyz, aladaňyz satanyňyzyň arasy. Satanyňyzyň arasy. Aktivist Oraz Rozgelli Çölüýew çykyşynda söhbet pişik diýilen yegenlerden biriniň keýpine Türkmenistanyna naçarlary keýpine zorlaýanlygy bilen baglanşykly bir maglumat bardy. Iň soňunda ýaňy ýakynna eden jenaýatyna mysal höküminde de Bagyrdaky bir toýda bir gyzy zor bilen alyp gaýdyp şoň namysyny baskylanlygyny aýtdy Oraz. Söhbet pişigi. We şonda näme diýdi? Owet düşünürdi. Şo taýny aýratyn edip goýdum. Täzeden tomaşa edip bilerdiňiz şol video. Şonda biz ýurda gelemizde hatamyny sorar diýdiler. Ine haram tohumyň yegenden olan yallaklarynyň, taşşakçylarynyň Türkmenistanyna höküm sürýän diktatorlygyň bütün gullukçylarynyň yeketek keýpi näme? Bigüne adamlary öldürmek, gıynamak we namysa deňmek. Şular ýajakladyňyz we şular ýajakladyňyz. Hudaý bermändir. Hudaý bermän üçin şoňa namyt edip, gahyr edip bigüne türkmen naçarlaryny zorlaýan. Bu psikologiki ýagdaý. Ýöne ýadyňyzdan çykarma. Gaty gyýska wagtda Türkmenistana gelip sizem egildirýärler. Sizem epleýärler. Epleýär aşgabat. Hakykan şonu epleýär aşgabaty görýäňiz siz. Şonu görýäňiz siz. Hakyky oýny. Inne haramzadalar. Sizin bu edýän haramzadaçylygyňyz Türkmenistanyny sizin näme diýseňiz bolup dura. Size hiç kim durduy bilen, ama hiç kim size çare görü bilen, ama şeyler. İsyan adamyň namysyna degen. Keýpet bilen adamlarym däl aslında. Ýöne şol özüňiz şol işi edip bilmeýän soňuz, şol ýajakladyňyz üçin Allahdan, Hudaýdan aralar diýip pikir edýäňiz şeydi. Naşarlaryň namysyna baskylap, şolary zaýalap. Buram sizin özüňizi ýok edişiňiziň bir sugutnamasy. Şeýdi siz özüňizi ýok edýäňiz. Bu edýän jenaýatlaryň, elkençlikleriniň hemmesini nesile ýazarlaýar.
Inni diktatorlygyň ýallaklary, diktatorlygyň taglimatçylary, bloggerleri, youtuberleri çykýa, ay watan önükleri eýle beýle. Arnamyzdan gurlan bolýa, ondan gurlan bolýa, mundan gurlan bolýa. Inni bu haramzadalar ýurdun içinde naçarlaň namysyny basgylamak bilen meşgulmy diňe? Ýok. Bular esasanam Angliýada, Türkiýede, men şunu anyk gowulýan, biram Arap ýurtlaryna. Türkmenistanly gyýyz gelinleriň ten sewdasyny ýola goýýarlar. Şunu gurnaýan ýanky ýurtlarda, başga ýerlerde de bar ýöne esasy men bilip şaýat bolanam şu ýurtlar. Iň köp girdeji getirýän ýurtlaram şu ýurtlar. Türkiýede men gözüm bilen görüp özüm terjimeçi bolup arada oturup näçe sansynyň türmede göz astynda oturanmagy ýanyna baryp gaýtdym, naçarlyk. Näçe bir sansynyň men ykbalyny bilýän, başyndan geçiren zatlaryny bilýän. Özleri şu arhivde galsyn, hasap sorulşyk bolanda gaýrat et biziň hasamyzy, sonra gaýrat et biziň adamyzdan hasap soratdyr diýip haýyş edip gitdiler. Dünýeden ötenlerem, ýaşap görenlerem, işläp ýaşap gören ýurduny ütgedenlerem. Daşary ýurtlarda indi bu rejimiň ýallaklary, rejimiň satançylary, rejimiň öňünde egilýänler näme diýerler? Aýnha Istanbulda daşary ýurtda türkmen gyýy gelenler şey edip ber, beýdip ber, eýle beýle. Sen hojaýyndan şonu gurnaýan. Daşary ýurtlarda ten satýan, mejburi ýagdaýda ten sattyrylýan, künçüçülük, jelepçilik etdirilýän Türkmenistanyň watandaşlaryň gazanýan pulunyň esasy prosenti götermi Aşgabatda gelýär. Sen hojaýyndan gelýär. Sen sırtyňy berip öňünde epilýän hojaýynyň saňa sen sırtyňy berýäniň üçin saňa pul berýär. Anha şoň saňa berýän puly gazyň pulu däl. Neftiň pulu däl. Ýa-da Türkmenistandaky dürli tenderlerde aradan alınýan para peşkeşiň ujundan däl. Daşary ýurtlarda Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi tarapyndan ten satma mejbur edilýän Türkmenistanly gyýyz gelinniň üstünden gazarlanylýan girdejiň ujundan berilýär saňa. Sen internet pulun, sen götüňdäki tursuň puly hemmesi şu daşary ýurtlarda diktatorlyň kontrolyny edilýän küntüçülükleň, jelepçilikleň girdejisinden gelýär. Iň esasy pul, iň esasy girdeji şo taýdan gelýär. We şo haramçylyklardan gelýän pulun ujundan sen bloggerlik edýän, ýa-da çykyş edýän, ýa-da adamlara watan önükler diýip töhmet şyltak atýan. Aýdyp bilersiň. Sebäbi sen hemmesini birden sürýän-de, şoň üçin. Hemme kişini bir aýakdan sürýärler, diktatoryň ýallaklary. Iki sany daşary ýurtda hereket edýän umuman şu aktivizm, oppozisiýa diýilende iki sany tarap bar. Mehriban oğullar. Muny özüňiz soňky 2 ýylda şaýat bolup görüp gelýäňiz. Bir tarap
Birinji tarap. Şol wagtyň özünde diktatorlyk bilen bililikde işleşýär. Öz bähwidi üçin şo taýdan özüme bir bähwidi tap bilerini, bir zat edip bilerini diýip, öz kisesi üçin, öz satanyň arasy üçin. Birinjisi. Şol tarap, birinji tarapdakylar arasynda da topor. İkinji görnüşdäki olaň arasyndakylar şol wagtyň özünde hem diktatorlyk bilen işleşýär, özüne bähwidi üçin, pul gazanmak üçin. Şol wagtyň özünde de eger diktatorlyk dowam etmäýänne, diktatorlygyň ornuny gelibiläjekler bilen bile bizem şo taýdan bir zatlar almaly, hükman alaýmaly, şo pursatdan biz peýdalanyp galaýmaly, şo düşünje bilen hereket edýänler. Üçüncüsü, bu ikinji topardakylar. Türkmenistanyň içindäki diktatorlyk, häzirki diktatorlyga we şoňa alternatif diktatorlyk bolubiläjekler bilen işleşýär. İkinji topardakylar. Bular daşary ýurtdaky sponsorlar bilen, daşary ýurtdaky şu dünýäň dürli ýerlerine, dürli rewolýusiýalar zatlar etdirýän adamlar bilen onçokly aktiw nemesi ýok bular. İkinji topardakylar. Bizi watan dönükler diýip bile görkezýän adamlary barada rejimiň aýdyp otýar. Inni şolaň üçüncü toparyny okajak Rüstem häzir. Hemmen okajak. Sypdyrjak gal arkaýyn bol. Hemmen okajak Rüstem. Türkmeniň muýan. Okajak häzir hemmesi. Aýdyp bolaýyn. Üçüncü toparda kimler var? Üçüncü toparda daşary ýurtlar, dürli ýurtlarda Orta Aziýada öz bähwidini arayan güýçlere özüni hödürleýän, inha bizi Türkmenistan üçin ulanyň, Orta Aziýa, Merkezi Aziýa regionu üçin ulanyň iň gowy berýän, näme? Men geleyinmi diye. Gel, iyi vereyim nädir sana. Deýnaýyn iyi berjek sana. Rüstem gel. Gel. Iň gowy diye syýasy gündüçiligi, iň gowy dönükligi, satançylygy biz edip bilýär. Adamlaryň kellesini absurd bilen, yalan bilen, hapa, zir-zivil, musur bilen biz adamlaryň beýnini zäherläp bilýär. Biz yalanyň propagandasyny edil hakykat ýaly edip adamlara anandyryp bilýär. Şolaň kellesine sokup bilýär. Inha seredin kanallarymyza, çykyşlarymyza biz gollaýanlara seredin diýip daşary ýurtlardan sponsorlar, daşary ýurtlardaky sponsorlar bilen hereket edýänler. Bular aýryň bir tarapy. Bu Türkmenistandaky diktatorlyk rejiminiň watan önükleri diýenleriniň köpüsi Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi bilen bile bilelikde ýorganyň aşagyna girip her hili işedýän adamlar. Olar opozitsioner däl, olar aktivist däl. Muny siz görüp gelýäňiz. Gözüňiz bilen görüp gelýäňiz, görmäge de dowam edýäňiz. Aktivistlerem, yani internet aktivistleri, elektron aktivistlerem el çarpıp gollaýarlar. Orta çıkan bolanlar näme etdi? Orta çıkan bolanyň esasy maksadynyň, düýp maksadynyň, iň soňuna geljek pellihanasynyň nokodunyň nämedigini YouTube kanallaryndaky goýulan materiallar bilen biz gördükmi? Gördük. Birinjisi öz satanyň
keypi öz satanyň arasy üçin adamlara ulanmak, adamın hemme zady satmak. Öz satanyň arasy üçin. Iň soňunda da serdara şöhret diýmek. Ýagny serdar al, men otur ýerimi al, senem ulan diýmek. Ine olan gelen okudy. Onun anlasy ýok. Sebäbi olar şoň üçin her kimi serdara bermäge höweslendirmek üçin sahna çykarlar. Serdaram tagta çykandan soň olan nemesi bitdi, işi bitdi. Olar ulandylar, zyňdylar. Şo bir gerek ulanyp zyňylýanlar ýaly. Ine bolanda. Beýlik tarapda da hak bileleçigi. We hak bileleçigi bilen bilede türkmen hereket bar. Diňe hakykat üçin, diňe halallyk üçin, adalat üçin görüşýän, çykyş edýän Türkmenistanyň watandaşlary bar. Olaňam çykyş edýän ýeri nire? Türkmenim kanaly. Türkmenim kanalyna da dil ýetirýärler, näme üçin? Sebäbi olaň balagyny sypark görkezýär. Olaň otyr ýerine atja, olaň jenaýatlaryny atja. Olaň pyssypyjurlyklaryny atja. Şoňa deçenni Türkmen daşary ýurtlardaky Türkmenistanlary, ýurdun içindäki Türkmenistanlary allajak bolup, dürli wadalar bilen duduga düşürjek bolup, çukura oda düşürjek bolup perdad etdiler. Ýöne Türkmenim kanalyna çykyş edýänler öz maslahatlary bilen, öz tejribeleri bilen, öz parasatlary bilen watandaşlary şu bela beterlerden goradylar. We paçopan Azat Ishakow, Oraz Rozgelli Çölüýew. We şolar bilen bilelikde İstanbulda üýşüp hakykatdan bir rewolýusiýany durmuşa geçirebiljek ýagdaýda guramaçylygy ýola goýan Türkmenistanlylar näme boldy bulara? Bulara näme boldy? Bulara gaty köp himayet edildi. Arada da bir aýda 60 näçe mün lira nirde Oraz diýe. Orazdan 60 näçe mün liraň eger ýok da ýok bar aýdaly şo ba diýeli-de, ýok zadyň gurruny ne diýär-de? Ýöne. Şu Orazdan 60 näçe mün liraň hasabyny soraýan adam. Olar ýaly hasap soramaga ökde bolsa, olar ýaly kezzapçylygy, ugurlugy, satançylygy, adam satýanlary gowy görüp düşünýän bolsa, ay gardaş, sen we paçopan nagyň şo wagtky İstanbullaky hereketine pul ýygnaýasyp onlarça däl, yüzlerçe mün dollary ýygnap üstüne oturun. Özüne lider ya plany ya o bu aktivist ele diýenleri görüňokmy? Ya görüsiň elenokmy? Ya olaram saňa bir zat berdimi? Dowam ederiz. Ýöne ýani watandaşlar alyp barjylar diýdi, tesbirleri okanok diýdi Rüstem. Şoň üçin men tesbirlere gaýdyp gelýän mikrofon doňanlar dowam edýäs ýöne. Häzir Türkmenlik degallıkmy? Olar kasamy halk üçin dälle öýler üçin şol halky öňküler ýalap allamak we allap saklamak olaryň pikiri diýe. Tawar Bayram ogly
Salamu aleykum Türkmenim, milletim, döwlet diýär. Ömrüň uzak bolsun. Aleykümesselam. Galaksy gardaş geldi. Salamu aleykum döwlet aga. Şatlyk ýalylar nädip emele gelýär? Wenezueladan bolan çagalardan türmelerde adam urmak üçin aman we şa bolup ýetişýär bolar. Diktaturan ýadro ýaragy diýär. Diktaturan ýadro oslugy diýsen has gowal ýaragy bolmaý olardan. Türkmeniň evi watandaşlar goý hemmämiz bir bolup bilsek, goý olar bar halkyny watan ýöneği diýip ýok edip bilermi? Bilmez elbetde. Özleri öz-özünden aýrylýar diktatura. Esasy halk düşünüp birikde bolany. Ina açar şu. Gulpa açan açar şu. Türkmeniň ömrüň uzak bolsun tazy ol. Kelam. İlki watany söýmek üçin watana bolan duýgusy ýokardaky inirilen din konstitusiýasyna we aşagdaky halka ýardam etmek we geçen taryhy ýygyňdaky şahsyslary görmek. Soň sag çep eliň hereket edip biler watan üçin. Tazy bol. Rüstem Merdan Dogry Döwlet Baýhan. Bular türkmeniň gyrylmagyny isleýärler. Ýollaram inni açmaýarlar diýär. Türkmenim moýan edilşeýle diýär. Olar Gurbanulyň tokumundan gorkýarlar diýär. Galaksy Ruslar kapram bolsa, Soýuz döwri bilen häzirki döwri deňeşdirseň, Ruslar perişde ýaly galýar şularyň ýanyna diýär. Gaty dogry. Watandaşlar Soýuz dargandan soň döwürde gogurda giyip garnyňyzyň doýan ýeri barmy diýip soraýar. Ey Hudaý. Merdan Dogry Baýhan Mawtumuly şanyň bir sözi bar. Kakma gapyny, kakarlar gapyny diýär. Kelam. Ol koronavirus epidemiýasy döwründe döwlet genasitleri, syýasy basyşlar bilen bir hatarda halkdan maddi durumuna garamazdan kömek etmezden halka ýok kararlar bar diýip ýalakalar özlerine girdeýiji gazandy diýär. Gaty dogry, şondanam özleri üçin haram peýda wagt gazandylar diýär. Gaty dogry. Garajoglan türkmen haramdan geleni haramzada ýallaklara. Türkmenim uyan Ruslar bilen bile kän baýdagymyz gidilli. Oň üçin et ýýädik inni. Baýdak ýaşyl bolly ot ýýärler diýär. Öňgödül baýdak bolan soň et ýýädik, ýaşyl baýdak bolly ot ýýäs diýär. Men geleyinmi diýär. Rüssem gel. İyi berýän, tamam. Kelam, ol haramlar watan näme, namys näme, adam näme? Insaniýetden, dinden hiç sat ýok olaryň bar güýji pullo, soňam küllü diýär. Ömrüň uzak bolsun, gaty dogry.
Türkmen ýigit wak agamjan. Şu gün edil özüm aýdanym ýalap boldum. Hakyky zatlara aýtdyň, sagja bolagam diýe. Ömrüň uzak bolsun. Ýürekdeşlik, sırdaşlyk hemmesi şo biziň watanymyzyň, bize mukaddes watanymyzyň bize nesip eden şol minerallary, elementleri hemmämiziň bedenimizde, damarlarymyzda ba. Şoň üçin bir tardan gopýas, bir perdeden gopýas. Sagja bol. Galaksi. Orset Ukraina meseleni amala aşyran soň watana wepaly smoklar Putiniň öňünde ummalan heleydir. Çorny näme diýe? Owadan depäň çakı däldir diýe. Rüstem gördüm seni aljak häzir. Bunu 3 tane tesir galdy. Aljak seni. Häzir garaş. Türkmeni size magam maňa gerekli adamyň altyň birisiz diýe ömrüň ýok bolsun. Biz altydan köp. Türkmeni altydan köp. Wagt gelende görersiň. Merdan Halmurat Süýünov Slava Ukraina diýip gyýryp berdi. Garry oýnasa gaýtyryr diýe. Bir gitmedik ýeri Ukrainada şoňundan şo taýgam nemeden orda bolýar. Irlan Miralow salam atanaşlar döwletaga diýe. Salam. Temadan çykmasak goý. Şuňky temadan çykmalyň gaýrat edeliň. Galaksi Orsiýa Saýuzy dikeldip Türkmen halkynam goşsak diýip çykyş etse, halk şol gün diktatory, şol gün tagtdan umman aşyrýarlar diýe. Bäh! Galaksi sen näýaman tärin zat aýtdy. Iň soňky tesir Rüstem sen alýan. Garajoglan Türkmen 1000 däl, 500 däl, 100 adam mediany arkasyna alyp gönýörese dik başak gaýdýa rejim, guramaçylyk zerur gaçarlar diýe. Gaty dogry. Gaty dogry, gaty dogry. Gaty dogry. Rüstem alýan sen. Hoş geldin Rüstem. Rüstem hoş geldin. Doňdumy näme boldy? Rüstem hoş geldin. Hoş bulduk. Salam aýykum döwlet gormanatmy? Waleýkum gowdur özüň gowmy oradalar kabul bolsun. Öýçerler çagalar. Ýeňe gelje hemme gowmy dogan gardaş. Sağ ol, Hudaýa şükür. Seňkiler näme bolsun? Hudaýa şükür. Ýollar henüz de asfaltlanmady gerek. Ýollar asyrly bolýar. Özü Ýok, asfaltlanmadymy diýen. Asfaltlanmadymy? Düşünmediňmi? İnternetiň doňýamy näme boldy? Rüstem. Öňküsünden beter öňküsünden. Ýollar. Şol öňür Rüstem bilen şo dünýä türkmenleri gepleşiginde tegele stol edemizde şo owadaky, Daşdögerekdäki ýollar gaty erbet o 21-nji asra bir gelişmeýän ýagdaýda at diýemizde ýok Türkmenistanyň olar ýaly ýol ýok, hemme zat gülýärliýenler boldy da. Şoň üstünden bir häzir göreýin 6-7 ýyla geçenler her Rüstem. 5-6 ýyl, 7 ýyl boldy wara. Söz sende Rüstem. Ýollar ýa öňküsünden beter diýen ýollar. Öňküsünden beter. Artık var maşina ýaşýarlar ýokarda salady ordamlykda maşina sürmäge gerek ýa ýollarda traktörler mesep bolanok ýa palçykda. Olar soraýarlar var. Bular Türkmen halky nähili köp ejer çekse, nähili zulüm çekse şondan keýip alýar. Keýip alýar.
Neden bana bileyim, organ içinde işleyen, Türkmenistan'da organ içinde işleyen, geçen günlerde bir ulan yetmeşen, diye ki Rüstem, men niye öldüm diye türmeye gelen adam öldü. Buraya diye etmedik adam men üstüme koymamışsın. Ey, ya ölmeli diye ya diye boynunu almadı. Dedim boynunu alma. Oho Rüstem diye boynunu almasan bolon diye. Neymişsin yani onu? Dedim ne öldürüp diye var ya. Birhanlıya kaydı. Eliya sapatyal kaydı diye yüreğini öldü deyip diye yazıyan ne başka isat gerek. Gelmana ismini isat sen sor yani ne olman ne demiş. Ben soruyan sen kim soruyor benden senin hesabını soruyan o senin diyemiş. Bak. O şekilde insan adamın canı o kadar yani. Bu sapasyalı kaide. Öyle bir yönetim sisteminde yaşıyor. Ama bazı çapakçılar Türkmenistan'la ey abdü şüphi des yaşayan sağda öz yanındaki şeyleri yaşıyor. Aşağıdan kaldık görenler var ya. Bir de eli bir tarafını seyretmeli. Halkın neye ihtiyacı? Gerçekten halk o kadar dört dörtlük yaşıyorsa Türkmenistan devletinde kim ülkesinden vatanını bırakıp enasasını doğun karnılaşlar, doğuşlarını bırakıp hiçbir yurttaşına gitmez. Doğru mu? Hiçbir gitmez. Şimdi senin başına geldi, benim başına geldi. Anlarda en yakınımız cenazesine gidememek. Ne biçim? Bak ben hala aşağı yukarı 9 yıl oldu. 9 yıl oldu. Ama benim için yaşıyormuş gibi. Ama daha hala yaşıyormuş gibi. Gepleşen, eyleklere yapışan. Sanki yaşıyormuş da sesini duyamıyorsun. Onun için diyorlar ki Türkmenistan'a 4-4. 4-4'lük oraya gelinemez. Yani ben ödüne karar çıkartır. Hiç kim saçını boyamalı, yok tırnaklarını boyamalı. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı diye. Kâra karar. Yo, prezident diýilen adam şu zatlarla meşgul olmaly mı? Başka Prezident, tek işi yok mu kan? başka iş yok artık. Başka ne emekecek var? Başka iş yok. Emme zat avtomatta dur diýen ha? Vallahi bu ne? Pulliden yağıp dur. Bütün hem adamlar öldürülür zaten. Bu bir sana adam hükümetten bir sana adamın işini değiştirdi. Sen o ayranı, sen karnını doydun mu? Ağaç olanı var ben sana ondan doyuruldu. Bir de halkına söyle. Halkın ne eylesi? Halkın ne durumda yaşıyor? Halkın nasıl öğünün güzeranını ne yapıp geçiriyor? Aylık günlük yetkiye mi? Aylık günlük normal devlet bütçesinde çalışan adamın aylığı. Bir de hiç kocalıkta hiç işlemeyen adamlar var. Devlet işini işlemiyor. Onu neye mi geçiniyor? Neye mi geçiyor? Onun umurunda değil ki zaten. Onu yapsak hiç umurunda değil. Bilmiyorum nasıl olacak? Allah sonunu hayır etsin. Düzelir mi? Türkmenistan düzelir mi? Hiç düzeleceğini zannetmiyorum. Ne zaman iç savaş çıkacak ya hükümeti tamamen vayenliği arkasına alacak ama organ işleyenlerini tamamen devirmesi lazım. Organ işleyenler geçenlerde bir şeyde bir diyor ki organ işleyenlerde bıktık o Türkmenistan. Organ işler bıkan olsa bir adam var ya mesela ölür yani tamam şapat yalka bir tane işin değmez. Organ işler halal süt emin olsa en azından emin halal süt emin olsa vatanını söyleyen olsa biraz kusura dırnağının ucu kadar vatanını söyleyen olsa halkını söyleyen olsa olarak rast değmez. Bu şekilde insanlar işkence çektirip yok atık koyup yok şu ara diyorum ya içeride olan biten türmede olan biten hiçbir Müslümana boş ver Müslümanı yavur bile yapmaz onların yaptığını yavur bile. Şolar ýaly köyün ağrı var ýaly. Şolar ýaly ganym düşman ýaly edip bir türmelerde, zyndanlarda öz watandaşyna
zulüm etmeň manysy näme? Diňe türmeler däl. Mekteplerde uruşýarlar, ganym düşmanýaly birler bilen owa uruşýar. Ol gullukdaky dedawşyna eýle şolaň hemmesiniň nemesi şol akademiýasy şol türme. Ha. Praktikadan geçip iň soňuna akademiýa şol. Ondan inni şu jenaýatlary edibem mara hakykaty aýdýana watan dönügi diýär-de. Ama Güljek mi ağlayacak mı? Doğru Aydan'ı 9 köyden kovutturlar diye Türklerin o cepi var. Doğru söylüyorum 9 köyden kovutturlar diye. Hakikat hiç kime gerek gayr Rüstem. Hiç kime gerek Hakikat- gayr. Her Ne senin oldu? bir sayda boş koyuvat etsek var ha. Ha. Efire Elbette. derediyen 200'ü geçeceğim. Bol Doğru. usul, absurd, bir derek saatler gürlesek günü yayılıma serediyanın sani 250 saat geç gidiyor. 300'e sende var ya. Aynen öyle. Hakikati aysan, hakikatin tarafından olsan hiç kim isteyen o. Neyem için? Neyem için? Ya korrupsiya gatnaşan. Bir yerde hükman, bir sokuşluğa gatnaşan. Sokuşluğun bir çetinde ba, özü. Ya da bir täze pursat dörese, özüm şol sokuşluklara koşulup, şu taýdan özüne bir zat aljak bolýan watandaşlar häsiýetli, watandaşlar öňdü. Bilýän? Halk diýem o. Bu ara haram yemek ya haram içmek. Şu ara dırnağımı uğuzlar sağlamaz. Şu ara yemeyem. Şu haram yiyecek olsam var. Allah kurban oldum Allah alsın canımı. Bak alsın canımı haram sağlamı yedirmekse yemekle nasip etmesin. İşler davanım bilen işler yine sağlamı haram yedirmez. Hiç taşak ölene çelini. Şu ara Türkmenistan'a bilen biraz eksik olsam mesela pasport çıkartsan pasport sonuçta pasportlu olun boynunun borcu pasport çıkartırmaz. Şuna bile pul vermeden çıkarttıran olsa ya çıkarttıran 6 aydan sonra 1 yıldan sonra pul versen o versinler geliyor. Pasportu Şoňa ady watançylykmy? Şoňa ady watansöýçülükmi? İyice vatansızlık. Vatansız yanında sen devletten sonuçta aynı kalıp işleyen. Sen işi ne o? İşi Yok. sonuçta. Pasportunu Watan dönükler diýip agzyny doldurup gürleýän adamlar şu zatlar görüp düşünýärler ok gaşyň. onu düşünüp bilen okur. Ona var ya beynisi panyası. Yuğulan bilen. Onun işine gelen ok normalde. İşine gelen ok. Neyem sen? Ama taraftan var ya şu guzoklap pul alyan olsa ona var ya şuraya sen veriyor olayım. Şu ara pizde o. Men var ya devlet tarafından. Edir şuma Türkmenistan'la bir arada varsımız 3 adamdan bir adam devlete çalışıyordu. Normal vatandaştan bile oraya getlerinde şu acaba diyordu. Kimdi? 3 adamdan 2 adam devlete işliyor. 2 adamdan bir adam ama ya onunla da şüpheyle bakacaksın. O şekilde geldi. Bir hakikat aýdýasym, bir de agent diye. Hakikaten Biz nähili hereket edilmeligini zadyny öwredýäs bolan agent diye. Her hakikaty bilen agent bolýarmy? Bir de hakikatları getirip duran watandaşlar, onda bizim watandaşlarymyz agent emmesi. Ola super agent, onda şol hakikaty, şolara ýalyky ilginç bir rejimiň ýapyp saklayan diktatorlyk açyk türmesinden bize yetirip tasarrufları yetirip duran olsa onda şu hakikatları yetirýän adamlar onda şolar super agent onda şolar. Açık zaten Çili. Türkmenistan'a onun biteni hiçbir şekilde anlatmayacağım. Hep onları olacaksın. Hep onların tarafında olacaksın. Yok. Ama gariban halkın gerçekten şu ara İrden'in ağışama tenini mellerinle potrodunla işleyen halkın yanına olmayacak. Onu her zaman ezilecek. Neden?
Sonuçta o da insan. O da insan gibi yaşamaya hakkı var. Adam şekilde onun yaşamanın hakkı var mı? Hani Türkmenistan'da öncelikle insan mı? Nerede? Sağda Türkmenistan'ın devlet başkanı, etrafındakiler, bir de onun şu internette ulaşan mesela Şahlı Çiğ ve başka da kaç tanesi daha var. Olur. Olur. Tuğeleme ne maliyası bilemem Şahlı Çiğ Türkmenistan devletine ne maliyası öğrenemez. Kimden olur ama belli. Belliyalar oyunu ara. Ne maliyası ben Türkmenistan devletinden düşünmedim. Yok onun öyüne gidip yok oğlum vatan böyle deydirip gitmedi. Niye için onu yaratlar etkiye sonuçta şu ayrılayanlar doğru adaydılar yok mu? Doğru aday diye Türkmenistan devletinin yönetim sisteminin halkını gerçekten kanun içmeyi boş ver var ya kanun içmeyi. Kanun içtiler. Tüm günü yemer yani. Tüm günü. Ama Türkmenistan devletinde olan biten anlatsan ya şu var ya bir aylak bitiremezsin. Yani Son şimdi ýuwjak bazı bolýar. Son ýuwjak bolýar. Son ýuwmak üçin, şonu aklamak üçin aýdylýan söz taşarrutda kim hakykata aýtsa, taşarrutda kim hak hukuky talap etse, watan dönük bilen. Ondan geçen öz oýnatgulary bilen bizi bile goşup bize watan dönükler diýär. Öz tamam. oýnatgulary, öz bir ýorganyň aşagyna girýän adamlary bilen bizi bir tutýar. Onu bir tutamaz ama imkanı yok. Onu var ya özleri bilen mi? İmkanı yok bir tutamaz. Öz oynatma onun özünün kolu. Bizle bir tutamaz ben. Şimdi mesela benim kendi şahsım olarak ben onu oynatma hiç zaman ben bir tutamazdı. Ben onu hiçbir zaman onları desteklemiyorum da desteklemem de. Şimdi geçenlerde 4-5 kişi o şekilde konuşuyoruz. Birisi dedi ki Türkmenistan devletinde diyor Aşkavat diyor her taraf mermer yollar diyor şay olma yol diyor yaman bu o kenarı diye neye değerlerde belirtiyorsunuz. Benim dedim ki bir de dedim Aşkavat'tan çıktıktan sonra dedim Aşkavat'tan çıktıktan sonra yollara dedim çukuruna girsem dedim bütün makine yetişse dedim adam görmeyelim dedim. Olarak rahatım olur dedim. Çok oraya alakı dedim. Aşkavat'tan. Onu da internetten görmüş. Tamam. Aşgabatda hemme kişi gelip bilýär diýip soradyňmy? Ham Aşgabatda hemme kişiňi getirýärlermi, sokýarlarmy? Aşgabat paýtagyt bir ýurdun merkezi ho, şu merkezi saklap oturan tutuşul vilayetler o bolar. Şolar arkaň geri bilýärmi şo? Germaniýa gelmek aňsat şu Aşgabatda barmakdan. Doğru. Şu ara Aşkabat'a gidip bir hepte halı fuarına gidip Serga'ya gidip halı sergisine gidip bara bir gün Serga'ya gidip geldik ya bir gün olan diye yok Türkmenistan devlet başkanı bu yolları geçibiler deyip yol yapıp diye normalde gideceğimiz yer 2 kilometre diye 16 kilometre yol gittik diye Serga'ya gitmemiz için halı sergisine. Gidin sizin de yurdunuz neyle yurda diye olarak yurt mu olur diye. Bizim yurdumuz olarak bizim imkan dedim. Saladı ucunu vurdunuz dedim. Siz neye mi vurdunuz? Ay diye. Tövbe gayret diye sotay gideyim. Bir şey diye. Yani giden çok tanıdığım birisi o şekilde diyoruz söylüyor. Aman Allah korusun. Neyse o şekilde Türkmenistan zengin, tamam zengin. Ama insanlar neden fakir? İnsanlar neden fakir? Sadece devlet başkanına, etrafındakilara, devlet başkanının yancılarına. Ona da gidiyor. Bütün halkının. Onun dışından milisyeler halkı koyuyor. Milisyeler halkı. Bir milisye
$150.000, $100.000 gayet. Neyden alıyor? $50.000, $100.000. Neye git toplayabilir milisiye? Normal bir milisiye. $50.000, $100.000 gayet alıyor. Hemen 16 yıldan beri işletiyorum. Ben $50.000 ben toplayabilemem. 16 yıldan beri benim işletiyorum. Özün bilýän. Menime toplayabilemem. Konu var bir milisiye. 3-4 yıl milisiye olya Ona da sen bu $50.000. işten söyleme. Bak $50.000 gayet alıyor. $50.000 nereden alıyor? Halktan alıyor. Halktan nerede alıyor? Yolla. Yok senin maşinin kirli. Yok ayağın yamuk yürüyor. Yok gıcık duruyor. Sen var ha. Bular yalakam olmaz o var ha. Bu şekilde halkı koyulmaz. Ama Türkmenistan'da gerçekten ya bir de ya Türkmenistan'la ortaya kabul edecek diyse 5 minutta yıkıyorlar. Yok yıkılmıyorlar. Yıkıp bilmeyenler. İçin neslen ne mümkünlüysen için neslen ağ tüpönlerine senin hemmesi yığınav alırlar. Hemmesini. Kimde var kimde yok. Ağ tüpönü. Halkta ne ama halkı takarma da. Yok, Halkı kalmayın. Rüstüm, halk kalmayın. da kalmadı. Zaten olanlar da hep pasif olan bir de gözünün korkusu alınan. Bütün yaşlar mesela 25 yaş ile 40 yaşa kelli yaşlar hemmesi yurtdasına gitti. Nemkin gitti. O şekilde Türkmenistan devletine yaşayıp kovdu da nemkin gitti. Hiç kimse keyfinden bilen oldu. Hiç kimse. Ama ondasından kalandan köfelen korona öldürdü iken Türkmenistan'da. Avu. Sayfalladı. Korona ne? German yok. German yok. Bir tane kova diye kova. Bir tane kova vermek için, bir gece kova vermek için, Balistada yapmak için $150 diyor. $150 dilimizden zaten $150. Ama Türkmenistan'da var ne zaman söylüyor $150? $1 100 bin maldı geçecek. $1. 100 olduğunda 100 milyonu geçip pul oluyor. Normal vatandaş için, devlet işini işlemeyen vatandaş için nereden kapsa kapalı? Kapı ülmeye eğiliyor. Sonra alakalı öyle ta. Daha hakladın. Ona biz komentaryalara devam edelim. Devam edelim. Koşacaksa atlamalı edersin. Ne? Evet. Diktatura zavodunu öndürme için hareket ediyen yalaka maşinler az vaqtda sahandan çıkarıp son harekete yaramaz ýaly Ulonya diktatura zavodu diye. Katı doğru. Yaman gowy tarif ettir. Häzir. Merdan hanra söýünüp hasap nomeryny berýär watandaşlara menniye Ukrainada kösenip gören türkmen raýatlaryna kömek berjek diye. Men düşünmeýän zadym bugünkü tema bilen gurrun döşük bilen hanra söýüniň näme demesi bar? Dahly. Näme diýse şonu diýsin. Näme etse şonu etsin. Bize näme hanra söýüni? Men şonu düşünüp bilenmi? Doğru değil mi Rüstem? Şu ara öz yurdumuzda bolup biten dağıtlar göremiz ok. Öz yurdumuzda başkaları görüyor. Başka yurtdakileri. Yok, başka yurtdakilara molun. Ya şula adam da ho, bunun goyun da özgünde. Ne emetse şonu etsin. Artık var ne
Ýas bir garran soň kellesi sağlaşýar diýerim. Onun için ýasly adamdyr. Diýme diýelim. Ýollara diýe paka agam çäge dökülli şol çägede de halk tıgaýat. Türkmenigde oňor ýaray bara. Oňor ýa. Yollar çägede bara. 1 metre ýaky gum dökülýär ýollary. 1 metre ýaky gum. Olanlara geçenlerde oğlandan birinin Rüstem. Gelmiyor. Soğuducuyunu işledeyin sen gürlever. Bu. Ondan balnisa tekol para oğlanın yanına gidip eşin maşinin var. Aslında geldim yarana kon balnisa'ya gidelim. Eşin maşinin yok mu? Eşin maşinin. Kalsa çıkarmayın niye diye. Çünkü yala ki yollar var. Maşin çıkarıyalak olmasa yollardan ha. Maşin çıkarıyalak olmadı. Traktörden gidemeden var. Onda da bakmaya mı? Yavaş yavaş Türkmenistan'a yavaş yavaş yara. Bahar ayı var ya bu mal Türkmenistan'da. Falsikalıyız ya. Onun için var. Zıra bakmaya mı? Zıra durayım da başka bir şey alıyor mu? Ya onun surattan duruşun neydi ne var ha? Bu ama adı jeri surattan durur ama. Ayva Türkmenigit var ha. Daha şey diğer ayını. Daha şey diğer tuğulum. Kuşçu baş stratejist yönü değişmede de var ha tuğulumu. Edil kuşta oynayışarı değişiyor da. Ondan sonra halkta da yaptıran olsa halkın başka da atlarıyla onun önlemetim yok da. Şeyle oluyor da resim. Şeyle mi? Başka da adı görelim artık var da yaptı. Halk var. Ezbegen ok. Nira ekten de yaptı. Nira ekten de Ivan Grozny salam döwlet baýhan watandaşlar janyňyz sagmy Hudaýa şükür. Gowy özüňem gowy Ivan Grozny kardeş. Karagül salam alaykum türkmenim halkym milletim ýolumyz ak ýollaşymyz hak bolsun. Allah razy bolsun taja bol ömrüňiz bolsun. Kelam halkyň şeýle hak hukugyny öz ygtyýaryny hakyny sorama umydyny elinden alınan sorasa kıyınçılığa tedawar boljagynyň gözü gorkan halk gara yere siňdirip ezdiler haramlar diýen halky. Diktatura garşy agent diýe. Paçopanyň özümi ýa Paçopanyň adyndan biljekke salam hemme diýe Paçopanyň özümi bolup biler. Paçopanyň özü bolsa salam awadaş. Kelam Türkmenistanyň hakykatyň güýji düýpden gadagan halk köpçüligine gorku bolup ol näme diýe? Halk inni adalet bilen ýalanyň ortasynda haýsyndan peýdalanmasyny garyp halk umytsuz haramlaň derdinden niye? Dogry goşulýan. Bugün tügeleme kelam gowy taýarlandyr. Intak neme gün ýaýlym başlaman gaýat başlady kelam. Ömrüňiz bolsun. Karagül hawa TikTok'ta Serdaryň alan kararlary barada ýazypdyrlar. Arasynda ýollar açmak üçin ýekeje söz ýok. Menem ýollar açmak üçin karar almadymy diýip soradym. Maňa sen haýyn diýip ýazylar diýe. Yazarlar. Yol açanyň bilen o taýda durmuş şertlerini düzeltmese. Bu watandaşlar bir taşary ýurtlarda şular ýalaky agyr ýagdaýlarda gulgurnak şertlerine işlemege mecbur eden ýagdaýlary aýyrmasaň Türkmenistanyň ýol açaňdan hem. Açaňdan hem umut etdi de, dogry ha görürsen. Bir canlı yayın yaptır Özbekistan'la Türkmenistan'ın Türkiye'den Özbekistan'a gittim.
Özbekistan'dan Türkmenistan'a uçak var diýdiler, ol ýok ekenini. Benim yazdım ki, ay haberden bir görevli olup, yüzüden olup dedim, haradan gelsin yalatın dedim, haberden izma garip getirdik dedim de. Sonra oğlanı da şöyle bir Rüstem var, o var yani var. Verdik gittiler, ay dedim, zaten yakınlar seni gittirdin var, hem getir ne oldu? Oho, yollar var, 2019. 2019. Yollar hatırlatılacağından belli değil. Halk gerçekten o ara Türkmenistan'da şu ara bütün yurtlarda Türkmenler hayatta ilk başta pandemi olduğu zamanı Türkiye'de bile gerçekten zor durumda olan Türkmenleri bilirim. Zor durumda. Kirasını ödeyemiyor, yiyecek bir şey bulamıyor. İş yerleri yapıldı. Köprüde iş yerleri yapıldı. Ama Allah kurban oldum. Allah bir yerden oldu, bir yerden kapattı. İnsanlar gerçekten zor durumdaydı. Onun Allah yardımcılığı olsun. Neye mi diyelim? Bir adet alt çıktılar diye. Ha o. Korkya Rüstem. Ölür ýaly kork. Daşarurtaklardan korkya. Daşarurtaklar bulan watandaşlar daşarurda. Halk düşmanlarynyň inni ýaman gowy at tap berdiler. Şundan soň men şunu bilenjek halk düşmanlary. Bular halkyň düşmanlary. Bu halkyň düşmanlary bilgeşinden etdi. Ebawy pikir etip gör. Bir ýurdy talamak, ogurlamak üçin näçe az adam bolsa şonça aňtat gerek? Bilgeşinden. Gitmesine sebäp boldy. Innem nämemişin Birleşen Milletler Guramasynyň migrasiýa bilen, göç bilen baglanşykly bir nemesine gatnaşakmyşyn Türkmenistan. Nämedik gatnaşak? Gatnaşyňlar. Men ilatymyň 70% daşary ýurtda diýip. Şoňa hiç kim diýerim kaya. Şolara. Meni hiç kim mokdy hiç kim. Meni kule mokdy kaň var. Olar gelse var meni külmeli kületýärler, ol ýakýarlar meni. Diýýärmi? Kelam. Ýurda ýurýarlar diýip. Biz hakykaty aýdyň bileleşmesiniň açaçan, ýaýan tesvirçi, gollu agent bolup halkymyz üçin dogry ýollaka. Beýle. Olaram daş edýärler aýdara. Wara. Biri tanışýar Rüstem, indi sen bilen de köne tanışdyk. Onuň biri täze tanışýar men bilen bolan onuň. Ay bu aram soňky 2 ýyllar şol daşarurtlarda tolgunçluklar bolan soňky 2 ýyllarda aram salam berip bir indi ýakynlaşyp bolýan düşnüksiz neme diýen birde menim aýdýan öňüne soňuna bu diýen bir boy neme Türkler aýdýar diliň aşaňynaky görköz diýär. Aýanyň bir ýagdaý gowy näme gürleşelýärdi. Giýje. Hemmek semýatyr çağalar, goňşular. Onuň berde de saat 10-dan soň nemesen türkmeniň gürleşini bilýär telefonda. Bizde de şol oğlan soň şol gyýyryp gürleýär telefonda. Ama ala gyýyryp gürlesek geläjek ýaly ýanymyza. Ya internet TV-ýaly düzeldäjek ýaly gyýyryp, gorkudyp düzeldäjek. Garanyň döwleta diýe köp diýe diňesen kanalyna seredýär. Ýöne diýe adamlar diýe nirikdi kimin bilen gürleşdim diye, kim bilen gürleşdim diye beýle grup bolar zatlar eýle. Şol agent diýerler. Sen arada hiç zat aýdy bilen oklar, ýeke zat aýdýarlar, ol agent diýerlermiş. Maňa. Men aýtdym. Türkmenistan döwletinde men ýaly agent bolup bilse, hakykatdan bilýän, ýekece agent bolup bilse. Diýdim, "Mapça başgaça bolýar ýagdaý." Ýöne diýdim. Şo agent diýen adamlaň diýdim, "Inni bolýatan adyny aýtma." Ýöne diýdim, "Şolaň
öz aýdyp edip gören işlerini edim, mesela mysal getirip berdidim de. Absurd da. Absurd. Onun kelle işlerini, hakykata düşüneni, hakykati dogryny, halaly, haramy teljerip bileni, hakykat aýdýan adama da agent diýen, hem üçin köp zat dilýär. Jurnalistler agent bolýarmyş, habarçylar agent bolýarmyş. Habar agentligi bilen ol agentligi garşdyrýan bolsa biçik. Sonuçta ülkenin onun biten şeyini, devletin yönetim sistemini yanlış zaten, Türkmenistan devletinin yönetim sistemi yanlış zaten, hepsi zaten cebine çalışıyor. Değil mi? Hiç kimse adamlar zaten Türkmenistan'ın yaşanan hemmesinin gözünün o adamına, sağlıktan gözünün o adamına. Şimdi ilk başta ben öz yakınım bir yerli, ben yani o 5 yıldan sonra o Rüstem diye, sen niye, sanki diyor, profesör yetleyeni alak yetleyeni, değilim mi? Profesör yetleyeni alak değil. Türkmenistan'da diyeyim. Sonuçta gayet doğal hakim olarak öz hakkını sorabilen mi? Yok. Ne sorabilen mi? Götürmeye başlayanlar. Onun öyle bu kanun yok. Hakkını soranın tırması. Ne diye başlayanlar? Yani, sonuçta yönetim sistemi zaten sıkıntılı Türkmenistan'da. Baskı rejimde adamın göz açılmasın. İnternete hemen yaptığı diyorlar var. Adamın iyice göz açılmasın. Çağlarım, yıkıp gelen çağlarım göz açılmasın. Yanlar olsunlar var. Onu bulan internetten propagandası näme bolurka? Kara, o propaganda artık internet yapılacak diyorlar. Yapılmaz. Bular internetten gowy näme alyp otyrlar, material alyp otyrlar. İnterneti yapsalar bular onu nädip nemesinler, ýydarlasynlar watandaşlar. Yok. Bulara bara. Näme gerek yok, şuulçada da gerek yok. Imoda näme da alyp otyrlar, watandaşlar özü hemme da aýdyp berip otyr. TikTok'da soňa seretse şu taýda hemme da asasan Serdar Tenkini ýalaly bize bir 5 manat berdiýip derrow çykyş etdiler ha. Senki gowdur, sen ýaş bolansoň senki terjedir, zatdyr diýip şey. Derrow küntüler hatara düzüller. Küntü var, 10 yıl geçti, yine küntüdür da, 5 yıl var ya. Qarrata da küntü diýär. Sen para diğer bir şey aşkı içiyor da hiç rahatsız olmaz diye. Ancak büyüdüm kez vay rayman. Onun için var. Külten başından öyle kendini taşılı konuna gidiyor. Deme Qaragul men haýyn bolsam watanyň ýoly açyljakmy, ýapykmy soramazdım, gyzyklanmazdym diye. Gaty dogry. Salam bersen borçlu çykýan haýynlara diye. Edilözi, sen tutýan bolar. Günen etmişiniň üstünde, ogrunyň üstünde tutýan. Bular ogruýam, yok ogurlamak diýer. Sen ogru diýen. Siz ogru diýerler. Näme 2 yüzlüğün kamet suraty näme diýe? Türkmenistany düzeltjek bolsak ilki bilen hökümetiň adyndan halk ağzyny ýuwjak bolýan haýynlary ýüze çykarmak gerek. Diktator aýyrmak kynýar. Näme diýer? Hökümetiň adyndan halkyň ağzyny yapjak bolýan haýynlary ýüze çıkarmak gerek. Diktator aýyrmak kynýar diýer. Ýalňyş meýan bolsun. Şu ara diktator aýyrmak var. Diktator artık goýja kökürdi var. Bularla bilmeýän näde aýyrmak bular var. Aýyrmak kynýar ýa o kadar man gatnaşmaz diktator aýyrmakla. Diktatorun arkasında duran mafya, halkara mafya var. Şoň üçin ol
olar ýaly häzirkiler hiç adam däl. Hawa bilan samsyklygyny, gömüklügini, nalaç edenligini, gorkoklugyny, düwetdiňligini hemme zadyny görüp oturýarsyň. Ýöne oýunçy däl bular. Bular oýnatdy. Garagul sen şu kommentariýaňa men okajakkan. Türk şu bizim vatandaşlarımızdan täzeýin. Biz bir temada gurulýar oturduk, başga da sokýarlar da ara. Türkmenlik ýaly bir goýja pirkollar goýaýyn ara var. Türkmenlik diktatura halky banka ýapan etdi. Onsoň şol banka atylsa näme edilýär diýe. Bäh. Ýaman gowuratlanýar ýaray. Banka yapmak var ha? O banka yaptırdı. Banka atılır mı diyor. Karagul, korona diktaturan işine geldi. Bekvidine oldu diye. Şondan peydalandı diye. Katı doğru. Doğru. Katı doğru. İşine geldi. Goğupul kalanlar, goğupul urdular şondan. Karagul, İstanbul'un Türkmen havada bilet $550. Arda? $550 ardan mı? Ardan $550. Ay ardan ne? $550 Ardan ama $550 ardan. Häzirki döwürde ardan $550. Bir tarapymy ya gidiş geliş mi? Bir tarapa. Bir tarap bolsa gymmat gidiş geliş orada ardan. Yok sağda gidiş. Geliş değil. Yine de antaplı koyup duray bular. Öň biri şol bir Türkmenistana gidip gelsem diýdim on 3,5 soradylar. Yok şimdi geçenlerde bir öpmesi oturan konsolosluğu diye adım yazdırmana gittim diye adım yazdırdım çıktım oraya bir ay sonra diye vakti yaradı çıktım onun kapısında diye 4-5 saniye yaşlar diye Türkmenistan'a mı gidecek mi? Ben seni şu nasıl uğraşacağım plançıman derdik turlar diye. Awo, gururunsa. Bersen ol ya, taş edýärler. Serdara metrip berýärler şonu bersen. Bizim 200'lüň diýen nämämiz tomoşaçymyz Döwletjan sen maşgalan ýanynda halkyň köpüsi kimliksiz hassa çağasından ýanyndan ene atasından aýry galdylar diýe. Hawa aýdýanyň dogry köpüsinde şaýat bolduk. Rüssem bilen bile näçe ýyllap bile işleşdik. Tegelegis dollar etdik. Azatlyk radiosunda. Efirde gürledik meseleleri. Hazım erwet bolýar häzirden biz şu meseleleri gün tertibine getirip hakymyza talap edip başlamasak diýip 2012-nji ýylda bir ýyly guşap 2019-a çenni öýgiderli ýagdaýda tegelegis dol efirlerde de aýratyn çykyş edildi oň ýany bilen bile. Şular ýaly hak hukuk gözlenni. Şu sen diýen adamlar şol hak hukuk aramak görüşünde ne derecede aktif? Ya siz oturmalı, sizin yerinizde başka adamlar görüşmeli mi? Yeňişi başka adam kazanıp bermeli mi? Zähmeti başka adam çekmeli, gözüýerinem pil görmeli mi? Hawarysyn? Edir şey diýerler de bilýär mi? Biçsin ağlıma düşsün. Biz 2016-2017 sen maşgalan ýanynda diýen. Men Rüssem sen bilýän. Men şu ýaşymda ýaňy ýakynna zordan bir ýan ýollaşyp öýlenen adam. Şonça howplardan, dağıtlardan gaçyp sana gelemizde bizim birinci çağacağımız boljak bolup ýörkä gellikden sana. Onu pikir etip gör. O dünkü ýalyla. O sen maşgalan diye ýanynda diye. Sen nähili maşgalaly boldun döwlet baýhan.
Nähir günler baştan geçirdin? Kelläňde näme üçin saç kalmady Döwlet Baýhan? Saç kalmadı derler, saça var ağır doğru. Saça var oluyor. Ma vardı soňky günlerde köp nerwi. Çal saçlı olup bar ya da. Aw. Ýöne aýdyp goýberýärler da. Bilýän? Şu ara çağlamız, tamam çağlamız, yanımızda enem atamız bizim amanarda. Onu hiç kimem yok çağlam yanımda deyip enem atamız var. Ağlamız, inlemimiz, doğrunumuz, karnaşlamız var. Gatı dogry. Seret türkmenlik näme diýe? Korona diýip tez oturup Serdara korona giydirdik diýe. Aynen öyle. Görýän? Tarihi söz. Türkmenlik screenshot edip goýjak şu sözüni. Ekranyň suratyny alyp diwara atyp goýjak. Gatı dogry. Ahmet Mahmut aktivistler sesini kesmese Serdaram ýoly açmajakmış diýerler. Bay o. Görýän? Tehdit ediyorlar. Gowurrun ha? Sizinkilerim gurrun tapdy ha? Ha. Şu gurrun tapışýaly hakykaty üçinmir gurrun tapyp hakykaty üçinmir gurrun edädi bizinkiler. Şimdi Sapar Murat Niyaz şolar ýaly gep tapyp bilermi-ki watandaşlarmy? Sapar Murat Niyaz fawaty Nuruşka Pahir wady. Türkmenistan'da 2 tane erkek var diye. Türkmenistan'da 2 tane erkek var diye. Niye şu beydiyen bir erkek diye mi o diye. Niye mi diyorlar diye. Bak diye Niyaz edennet diye. Benim diye niye mesela kozamonu ait diyen niye. 2 tane erkek aydı biliyorlar mı diye. Yok aydı biliyorlar diye. Erkek değilsiz diye. Onun için Türkmenistan'da 2 tane. Diyor ya, ahalla var ağan var, ağanın üstünde gağan var, onun üstünde peladan var diye. Gece gel vakittiler Nuruşkan'ın, ay vuruyorlar diye kendiler. Oho bey diye, nok canım, vurmam diye. Niye diyeyim? Ahalla var ağan var, ağanın üstünde gağan var, onun üstünde canım var dedim diye. Onu da öldürüyorlar o diye. Olmadan öldürecekler ha o diye. Ondan sonra diye Türkmenistan'da kalacak bir erkek diye. Bayır ölüp gitti kulu yatan yer ya tuvazdın nara. Kulu verden ya. İman hemra olsun şu orada aylarına Nuruşkan'a miyatlap ayetini öğreterek. Ay Nuruşka bayır var ha. Gerçekten Marvel ayetinde diyordu. Marvel ayetinde Türkmenistan'la ullunlayan gerayının diyordu. Marvel ayetinde. Bir adam ullunlayan biliyor musun? Bilemem. Bilmezdim. Ben ullunlayan ağ diye. Bak. Marvel hayatına ullunlayan gerayının. Diyor hem kim ullunlayanın diye soluyalı sonunun kendini diye bir adam ullunlayan diye biliyorum. Bilemem. Bilmerdiniz ben ullunlayan diye. Bayır ara gerayının doğdu kendi olup gitti. Doğdu geneldi. Ay oğlum son nerveden näsin? Ha onu. Yankam bir hayvatın bir görünüşü diyor. Yanka Ahmet Mahmud'un yadany. Bilýän? Ha. Olam kulturalca hayvat diýmek şol. Türkmenin watandaşlar ýollar açyk gitmek isleýän bermeljesin berse gidip durlar. Gatda dogry hemişe gidip durlar. Bir näçe edemek şunu. Yollar yapıp geldi. Serdarın aýtýany prosto skaska diýe, erteki diýe. Serdar arzu edýär, erteki däl. Arzu edýär Serdar. Süplük. Kelam. Watandaşlar işim ağır demalış günün çäkli. Häzirem kaza geçirdim kiçirek. Gowumun şo bolany ýalňyş aňlaman, kän girip bilemok, ýaýlyma sizi küýsedim illeşler diye ömrüň uzak bolsun. Allah kuwat versin, Allah öz penasyna görünmeýän belalardan saklasın. Kelam Aman saklasın ora. Häzir bola dogon sinyallar Türkmen halkyna gerek, geljek nesillere gerek. Şular ýaly garaýşyny, hakykatyň hatyrasyna bir harpam bolsa ýazyp bilýän, kommentariýasyny garaýşyny, pikir ýazyndy ýazyp bilýän gerçekler
hakyky Türkmenistan Halk Respublikasynyň düýbüni tutýanlar anlaşylar. Garawul türkmen ýigit dogry. Başyna korona geydi, täç geydi. İnşallah tenine koronadan tenine de diýe koronadan köýnük dikerdi. Tögelemi? Garawulan başlady bir tarapdan. Türkmen ýigit şul kanala çağa gatnaşan näldire? Watandaşlar düşünürçe wagt bollumy ka diýenni. Awa ýöne näme diýin? Türkmen ýigit garawul dogan diktaturan ähli zady halkdyr. Halkyň ýok ýerine diktatura bolarmy diýe. Härisi? Kadırverdi Taganow. Türkmenistan Russiýanyň kontroluna diýe. Bir ýurdun kontroluna diýmek dogry däl. Ýöne neme halkara korporasiýalaryň kontroluna diýseňiz oňa hä diýjek. Ýöne Russiýa edil duruşy bilen Türkmenistany öz kontroluna alarýaly bir güýç däl Russiýa. Russiýada täsir edýän halkara bir mafiýaly bir neme korporasiýalaryň nemesi, siýasata täsir edýän korporasiýalaryň birleşigi, saýuzy, bileleşigi, ana şol liýsen hä diýjek. Russiýanyň şu wagt görüp otursa. Olar ýalaky güýçli bolýan bolsa, sanlyca günüň aldy. Russiýa gutorýa ykdysady taýdan. Çökýä. İşi gaýdýa. Başaryan zat ýok, ýadro ýaragyna bil baglaýa. Emme zat ýadro ýaragy däl, beýleki nemeler näme? Şöhrat, diňe biletiň bahasy. Şol, ondan daşary $3000 berýän diýe. Ben sana aýtdym ýa-ni. Oho, yine biznes, ha? Ben sana näme diýdim ýa-ni? Yine biznes. Bu 200'lüň kamet surete bak yaman kıyın ýazýan aýşul. Adyň gaýrat edip bir ýeňilrek bir zat etsene. Möjüň agzy ete degen soň alışkan bolly. Konsulla migrasiýada pul berip gidip turkalar ýaly açyp näme sam Ýol açyp samsyk bolar diýe. ha ýol açyp samsyk bolar diýe. Bäý dogry aýdýar ha? Awa näme? O şekilde pul ber git turka kim açacak ýoly? Awa. Waga siz boş takal okaýaňyz boşlar diýe. Oho, dolu geldi, dolu. Gelmesen doldurup bereýin-ne? Gelsene sen, bir men doldurup bereýin. Şu kanalla kılan haysam bolsa biriniň eline düşsen sen gow edip doldurup berýärler. Sen ondan şondan görýän kimiň boşdugyny we kimiň nähili doldurulýanlygyny we kimiň nähili doldurup berýänligini şondan görýän. İmana gelýän şondan. Şu kanalla kılan haysam bolsa birine gawat gelse gow edip doldurup berýärler seni. İmana gelýän. Mübarek aýda adamlara sowap kazanlar gaýrat et. Garawul Rüstem Aksaçy boyarsın biter Bayhan. Bayhan näme etdi? Garawul gowy degdi bu gede. Tügelem ömrüňiz ok bolsun. Kelam, waga siz nirden çykdyň? Satançylaryň nesli misin? Sana boş bolsa bärde näme işiň bar diýe. Oň işi halkyň agzy birligini, hakykat çykyşlaryny
bozmak, hakikatin aýdylýan ýerine bozgunçylyk etmek, agzalalyk döretmek, şoňa zatlar üns sowmak. Hakikat näme? Şonu bileliň de öňje. Haýsy temadan hakikat näme? Hakikat diýmek adalatyň praktikadaky netijesi diýmek. Hakikat. Netije, durmuşdaky netije. Hawa nähili bolsak şolary ýalagam dolanyrlýas, doganlar diýe. Edil olary ýalam däl, ýöne sen aýdýanyňam jany bar. Gün güýçlüňkü gowruga diýişlenki, häzir diňe pul çöýýär meselen. Kimde pul bar bolsa, güýç şonda. Bollugam şoňa berilýär. Gydyr berdi. Şoň üçin. Salam vatandaşlar, ýollar açylsa ilki bilen saatlyk şeýhip çykar, çağalar bilen bile diýe daşar ýurdu. Bäh. Tätin zat aýtdyň sene. Kelam Taganow dogry biziň edip bilmejek işlerimizde näme eksik bar, gorkumy, näme sebäp bolýar? Soralara jogap tapyp öz-özüň bilen dost bolandan soň, netije tapan soň, netije bolar diýip. Taýja bol. Şöhrat Döwletaga apreliň 4-nde uçak gitti Türkmenistana, uçar gitti. Konsulluğun 3 adamı var şo taýda. Gelin business class $3000 2 adama yer var diýip durlar. Soň ýollara açmada diýip beýtip durka. Gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Kıdırverdi Taganow. Zamanında Ruslara karşı duran Çeçenler, Türkmenler, Türkler nirde? Tariha sert alalım, göz atalım. Dinimizi yaşalım. Biz dine İslam'ın aslında birleşip biliriz. Ol sen düşünce İslam'dan öňünmady Türkmen. İslam'dan has gowy şertlerde, has gowy lewdi halallıkta törede yaşaýardy. Türkmenler, Oğuzlar İslam'ın soň çykdy. Islam'a men göň etmezçilik zat edip aýdanmak. Hawa ýöne eger deňeşdirjek bolsaň ýa-da dine İslam'da birleşip bilýär. Yeketek çıkalga şol, tutaryk şol diýsen ýalňyşýar. Onda onça müň ýyllyk biziň medeniýetimiz, Türk medeniýeti, Türk halklaryň medeniýeti, Oğuzlaryň medeniýeti, biziň gök taňry medeniýetimiz, anancymyz, lewdi halallygymyz nirde? Ne? Beýdiýsen öz taryhyny inkar edersin. Häzirki ilki başta çıkan İslamiyet däl. Häzirki İslamiyet diýilip bize görkezleýänler Arap imperializmi. Araplar nireler basyp alan bolsa seredin. Esasanam Afrikaň demirgazyna. Arap ýarymadasynyň tögereklerine seredin. Öz ene dilini ýadyndan çykaran bur topar milletler bar. Ene dilleri Arap bolup gitdi. Adalatmy? Bu İslam däl bu. Muňa İslam ady aslında İslam maskasy bilen adamlaryň aňyna sokulan, adamlara mecburi ýagdaýda kabul ettirilen muňa Arap basabalçylygy diýilýär. Arap hegemoniýasy diýilýär muňa. Biziň ata-babalarymyz İslam dinini Arap şu son üýtgedilen Araplan öz bähgidi üçin,
Arap imperializmi üçin ütgödülen İslamiyeti kabul etmejek bolup iki sany söwüş berdi. İki sany söwüş berdi Orta Aziýada. Her söwüşde de yüzlerçe müň adamyň kellerini kesip ýüpek ýoly boýunça dizip goýdular. Şolary ýadyňyzdan çykarma. Şoň üçin Sovet jemgyýetinden, Sovet kulturasyndan çykyp gelýäňiz, diniň gadagan, diniň çäkli, diniň hakyky manada bilinmeýän, öwredilmeýänlerinden çykyp gelýäňiz, birazajyk bir diniň has, goýurak, köpürek gurrun edilýän ýerine gelýäňizde din baradaky düşünjäňiz üýtgäk gidýär. Ýeketek çäre islamda. Ýeketek çäre. İslam bolsa, Taliban menem islam diýär. Şeriaty, kanun, konstitusiýa hökümine kabul edýär. Edelim muny bizim. Ona bizim Taliban ýaly bolalım, şeýlemi? İslam döwleti, Horasanlar, Daesh, Horasan Daesh, Hizbut Tahrir. Hawa, onda bizim şolar ýaly bolalım. Bütün hemme zady bir goýalyň da şeriaty kanun edip alalyň. Kıdırberdi Tağanov seňe başda gowy başladyň, dogan soň çöp çalama vurdun. Men kakam Pahir, Bayram Mollum, soň Bayram Mollo bolan. On kakasy Nifes Ahun ýyly. Medrese bilimini alan. Has aňyrrak gidende Niýazuly Halipowa Magtumla sapak beren İdris Baba medresesinde şeýlede göwellaşdy. Çarminar diýen öz gurduran mescidi bar. Dini taýdan biziň İslam bilen hiç hili dawamyzam ýok, jenjelimizem ýok. Ýöne haýsy İslam bilen? Hakyky İslam bilen. Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selleme gelen İslam bilen. Biz şol İslamy kabul etdik. Siz son çıkanları görýäňiz, kelläňiz derrew radikallyga gidýär. Näme diýär? Döwletçan men komentirimdäki suraty goýja seredip analiz et. Nämemdäki? Adamy ütgetjek şolar hökümetiň adyndan halkyň agzyny yumjak bolýarlar diýär. Kardeş, hökümetiň adyndan halkyň häzir agzyny yumjak bolýan bolsalar şu görüşde sen ýanynda men giýjegin. Şunu bilseň bolýar. Rüstem söz sende? Döwlet men çykaýyn. Bolýar. Rüstem can sag bol. Çağalara, geline, hemme doğum garnaşlara, illeşlere salam aýt. Senem tamam. Menem Allah'a okap emanet jemler. bol. Gorky jan rahat bolsun, mehriban adamlar. Dinleýäniniz üçin gor sag bol döwlet. Dinleýäniniz üçin komentarlary ýazanlaryňyz üçin arkadaşlar hemmeňizden sag bolsun, taýýar kızyn, toýlap aýtdym. Allah rahat bolsun. Gor Ramazanyňdan kabul bolsun. Soralarynda. Sag bol. Tamam. Minnettar sag bol. Onda bilen komentaryalar bilen cemläliň mehriban doganlar odaga çekdirmen. Ahmet Mahmud. Men pikirime görä türkmenler ýurdu taşlap taşyna gitsinler. Goýun Berdi Muhammedler maşgalasy özleri ýaşasynlar ýaýnap gülüp diýe Türkmenistana olara gullukçy gerek. Olaň satanyň arasyny okalap, gyjyklap berýänler gerek. Hyzmatçy, gulgurnaklar gerek olara. Hemme kişiň gitmegini islemeýär olar. Ýurdu talap, ýurdu satýanlar, şondan behbit gözleýänler, şolar hökman olaň ýanyna bolaýmaly.
Ýurdu diňe berdi hümmetler gazanlamy, biziň ata-babalarymyzyň ihlasy boşuna gitmelimi diýe gaty dogry aýdýan. Käşkä şoňa düşünseler, käşkä şu sorawy hepde bir gezek aňyna aýlap görseler. Her gün näme hepde bir gezek aňyna aýlap görseler, oýan ýaşaň içindäki ansap, wyjdan, türkmenlik, arnamyz. Soň diýe doktor, pagon göteren hemme adamlar çykar. Şoňa ananyň diýe. Onu şoň üçin hem açanok diýe ýoly. Onsoňam diýe ýoly ýapyk tutoňdy diýe gowşundan birine girdeji bar diýe. Şoň üçin näme üçin häzirki düzgüni ütkösün diýe. Gaty dogry, dogry gollaýan şonu. Garagul Berdi Muhammedowlar taýýar aşa geldiler diýe gaty dogry. Ýurt, toprak türkmen halkynyňky diýe gaty dogry. Türkmenlik watandaşlar bir ýurdun halky bolmasa, şol ýerde döwlet ýa-da hökümet bolarmy? Ýa-da şol ýurt bolarmy halksyz diýe. Döwlet bolmagyň ilkinji şerti halka. Halk dörediye emele getirýär döwlet. Diýmek şu wagt aslynda hakykat ýüzünde Türkmenistan döwletim ýok. Kadyrberdi Taganow ýok, ýalňyşýan döwlet islamy ilki kabul edenler türkmenlerdir. Şunu aýtmak bilen ylmy derejeň ýoklugyny görkezýän, ylymdan, bilimden ýeterlik derejede maglumatyň ýokdugyny subut edýän şol aýdýan zatyň bilen. Sebäbi hiç wagt ylmy subutnamalardan, ylmy tutaryklardan daşlaşmaly. Duygusallyk, duygu bu zatlar adamy ýalňyşdyr, bilýär gadyr berdi. Şoň üçin islamy ilkinji kabul eden türkmenler däl. Iň soňky kabul edenler. Islamy çenni biziň guran medeniýetlerimizi öwren, döwletlerimizi öwren, nähili ýaşanymyzy öwren, şo zatlary öwren. Ondan soň şu derejedäki medeniýete, ahlaga iýe bolan bir jemgyýetiň Arap batawalçylygyna, Arap imperializmine boyun eğmejegini, mätäçlik çekip çekmejegini pikir etip gör. Hakyky islam däl, Arap imperializmi. Sen Yezid'in Merkezi Asya'da ata-babalarymyzy nädip gıranlygyny bir öwren. Ondan soň sen bilen gürleşip işlemän. Garagul türkmenlik ýok bolmaz diýe galaksi okan namazyň ürküden gurbaňaňa degmese, diniň içinde näme işiň bar diýip. Gaty dogry aýdýan. Men näme diýdim saňa? Gelen islam bilen häzirki soňky bir däl diýdi. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aradan çykandan soň hemme zat gutordu dargaty. Şol aradan çykandan soň nähili ýagdaýlar bolup geçdi. Syýasy jemgyýetçilik, solatlar bilýärmi? Ha? Öwrendiňmi? Hemme dinlerem bütün insanlığa gelen din. Başta hemme dinlerem şo niyet bilen gelen, döredilen. Ha o soň hem haýsy şoň neme häzir? Aýdylýan zatlar absurd bolsa, o nähili din bolýar. Absurd zatlar aýdylýar. Ertekler gurrun berilýär. Rowaýatlar gurrun berilýär.
On din bilen näme arabalanşygy bar? Ya plany plan nipdir diýe. O diýen zadynyň ahlak bilen hiç ýyly bir şeňe gelýän logikasy ýani ýeri ýok. Ondan şo dinmi? Sen şu wagtky dinni çokunýanyň şol. O din näme? Ol Arap imperializmi. Hakyky din aýtdym. Gaýtalan oturmagy gerek. Gurhanda hemme zat bar ýok. Ýalňyşýan. Gurhanda hemme zat ýok. Ýalňyşýan. Gurhanda hemme zat ýok. Hal ilmi bilen, kal ilminden tesvirçiler var. Ady belli tesvirçiler var. Gurhany tesvir edýänler var. Gurhanyň şifresini, paroluny, dügümini, gulpuny çözýänler var. Şolar bolmasa sen Gurhandan peýdalanyp bilmeýän. Kal ilmi bilen hal ilminiň nämedigini bilýänmi? Şolaň funksiýasyny, hukmanylygyny, zerurlugyny bitirýän işini bilýänmi? Şol bir aýdylýan gurruňy gaýtalaýan, propagandany gaýtalaýan, Kur'anyny hemme zatda, Kur'an bolsa bolýa, bize Gurhan gerek, başga zada gerek ýok, Gurhany hemme zatda. Düşünýän sen Gurhany? Okap bilýänmi Gurhany? Ihlas Suresini düşünürip biljekmi maňa? Ihlas Suresini düşünürip biljekmi maňa? Terjime edip däl düşünürip biljekmi? Şifrelerini çözüp şoň, parollaryny çözüp maňa düşünürip biljekmi? İslam türü Ihlas Suresini, Kul huwallahny. Dinden hiç ýyl habaryňyz ýok, daşary urda çykýaňyz. Ýasama dinçiler tapýaňyz, kelläňizi guýýarlar, boş sloganlara, şygyrlary, ondan soňra dinçi bolýaňyz. Kim bilen nämen gürleşip oturanyňy, tutuş dünýäň öňünde, halkyň öňünde näme gürläp oturanyňyzy bilýäňiz. Göňüňize degmejek bolýar. Şoň üçin aýtdym. Men kakam molla diýdim. Molla kakamyňam. Kakasy diýdim. Nefes ahun diýdim. Men türkmen galaly. Türkmen galan öňküjdan häzirki mahtumlyk kolhodundan men. Taýhan birleşiginde. Medeniýet obasyndan. Sonra tanışmışsam wadyr Bayram molla. Kim? Kakasy Muhammed Nefes ahun kim? Olaram tanamayan bolsa, Niyaz ol Halifa kim näme edipdir? Türkmen üçin näme edipdir? Öz üçin näme? Şey diýip sorak gör. Jelelleşýän adamyny tanaman. Gürlemek galatlyga ertip bilýär. Şoň üçin şu temany ýapýan men. Mübarek orada aýndy. Bir dinimiz. Sen Gurhandan hiç sada öwrenilmeýän. Hiç sada öwrenilmeýän Gurhandan. Tesvirler bolmasa, hal ilmi bilen kal ilmi bolmasa, Gurhandan hiç sada öwrenilmeýän. Öwrenilmeýän. Agzy gulply sanlyk. Sannyň içinde näme bardygyny bilen ok, açy bilen ok. Açy bilmesen, sannyň içindäki zatdan saňa ne peýda? He? Şol Gurhanyň syryny goramak üçin edilen şol şeýler. Şo syry goramak üçin edilen müdüými goragy şoň. Şoň şifresi, parolasy. Şoň dügümi, çigini. Her gabat gelen adam şonu nemetmesin, oynamasın niye edilen şo. Gulongdan eşten zatlaňy, propagandalaňy aýdyp otursyň bäri. Biz näme diýär? Watan dönükleri kimler diýär? Hakykatçylarmy diýär? Watany satýan adam, zat gymmatlyklaryny satýan adamlaň
hakikatin, hakkın, halallığın tarafında olan adamlara töhmet, arkayın töhmet atyanlıklarını iyiliğin önüne çıkıp yüzüz adam kızarman aydıp kim vatan dönüyor? Kimler dönüyor? Halal haramdan selcermeni şun ehmiyetini aydı otur. Senen başladın Arap propagandasına. Men näme diyen, sen näme diyen. Aýratyn bir din temasynda açaly programma. Eger oturup dogry gürleşeli. On po oturdoýun seni. Sen hojalagyň ba bolsa şolarym getir. Şo taýda özüne hoja, şunu bilýän, muny bilýän näme getiremmesini. Men ýeközüm oturaýyn. Sedem garşymda diziliň näçe adam bolsaň. Men sana diniň nämedigini öwredeýin. Şula din bilen bağlanşykly gürlese kisat diýilmez, ýa-da ýalňyşdyrar, şunu ýa-da diýip çeňe atyp görýärmi? Türkmeniň gaty dogry aýdýan, watandaşlar eýle-beýle bolguzy zatlar goýaly. Arap imperializminiň propagandasyny etdirmeýän men makam. Dogry düşünseň, dogry dini dogry bilýän bolsaň, dine dogry düşünýän bolsaň, başym üstüne. Öňe maňa Arap imperializminiň propagandasyny etjek bolsaň, ýok gardaş. Maňa ne Arabyň imperializmi, ne Orsuň imperializmi, ne Günmataryň imperializmi, ne Hytaýyň imperializmi, ýa ýene biriniň, hiç biriniň imperializmi gerekkä. Maňa hiç biriniň propagandasy gerekkä. Türkmen halkyna da gerekkä. Sana gerek bolsa, nesip etsin. Öz gorkularymyzy aýyrmaklaryň uğruna çykaly. Onsoň gül ýalak bolar. Bolmasa bolmaz diýe gaty dogry. Döwletaga menem Almaniýada nesibämiz bolsa görüşüp söhbet eder. Germaniýa gelibem şo hakykatlary görüp düşünülmeýän bolsaň, nädip sen bilen söhbet edelim? Menem taryh bilen gyzyklanýan ne? Taryh däl o. Hakykat. Taryh amma taryh wa her kim özçe taryh ýazýar şu döwürde. Ruhnama ýazan ýaly. Kelowlan, aýmynyň bolly erkek. Bu mafiya hökümet halky taala. Dünýä guramalary, talibanlary saklanan halkyna seretde, halk da ýurda watana hökümetine eýe çykar. Wesilar diýe. Bular düşman, bular halkyň düşmany. Hakikatyň, halallygyň düşmany bular. Sen diýäniňi nädip etsin? Zannynda ýok bulan. Hudaý berdi, adyň alan ady bolup bolan bu wagt dini ulanyp kul hakyny iýsen bolýarmy Ýewropa? Sen pikiriň öwre diýe. Cehenneme gidermi? Adalat bar, kanun var diye. Galaksi Hudaý berdi, İslam dini 72 näme? Sirkason dine bir ýoly dogry diye. Şoň dine bir ýoly dogry diye 72'den. Kelam dindirmek Arapça borç kime borçly bir-birimize gollaw, ýola gelmek, ýoldan çykmazlyk, adamda jemgyýetini ösdürmek diýmek, sadyk, emin bolmak, ananmak, hakykaty gözlemek. Bul uly parzymyzdyr. Soň şükür, namaz, haç diye. Sadece ol. Hac.
Çedel C. Hac. Kele olan daş güýçler, daşarky güýçler. Ellerini kirletmeye, ilki bilen ýurdy dağatjak ortalar öz içinde. Nadan, hainleri, dönükleri, halk düşmanlarını tapıp Türkmeni gırdırmak halayıklar aklınıza gelin diye. Gatı doğru. Galaksi, cennetin kapısının bu sütününden ol sütününe çenli kapıyın giyinişliği 40 yıllık yol diye. Bu obrazına da o tayda başka many veriliyor. Kelam, döwlet men meslegim diye, yani men kärim Allah bilen Gurhan Muhammed ummatyna iman eden mümin bolmaga alımdan öwrenji bolup häli ýydarlaýan niye? Gayrat et, Allah kuwat bersin. Türkmeniyet agamjan biraz giňrek bol diýipdirler. Bolmasa artyga öwürlýäs diye. Gatı dogry. Sağ ol. Yok, din diýilýän din bir adam bilen, yaradan bilen yaradylanyň arasyndaky özel hayat türkçesi. Yani özara gizlin, sırlı ilişki gatnaşyk. İň gizlin, iň mukaddes, iň pak sırlı gatnaşyk. Ondan imperialistler şulary ulanýarlar. Bu topar dinçi, terrorçy kellekeler çykdy. Sahna döredildi. Şular kim döretdi, näme maksat bilen döretdi? Bu topar tarikatlar meydana geldi. Bu topar cemaatlar döredildi. Bu topar mezhep döredip düşman ettiler. Öýköýsün nemedäki Eýrandaky hökümetdäkiler. Özünden başga hiç kimi musulman kabul eden o. Şeýlemi? Dogry. Olar özleri musulmanlar. Musulman olanam kabul eden olar musulmanlar. Edil biziň diktatorlyk rejimimiz ýaly. Ýa-da Türkmenistany gawat gelen basyp alja keseki güýçlere satmak isleýän satançylar ýaly. Watan dönügi diýmek Türkmenistanlar bilen malaşykly. Watan dönügi diňe diktatorlyga hyzmat edýänler däl. Şolar wagtyň özünde gawat gelen adama öz bähwidi üçin watany, halky satyp syýasy күнтүçlük edýänler hem dönük. Watanyň dönügi. Halkyň düşmany. Halkyň düşmany diňe diktatorlyklar däl. Diktatorlygyň ýallaklary, işgärleri däl. Her edip, hesip edip kim sponsor bolsa bolsun, men eýdip beýdip Türkmenistanyna häkimetiň bir ujundan tutoýun. Şo taýdan peýdalanyp galayyn. Artyň harmany ýaly pikir edýär Türkmenistany. Men şondan peýdalanyp galayyn niýeti bilen ýapyşýanlar bar. Şolar watan önükleri, halkyň düşmanlary. Şoň üçin halaly haramdan teljermeli. Indi bir zat bar. Siz özüňizi yol başçy, yol görkeziji, baş tutan lider diýip kime alsaňyz, şoň tebigi kanunlar bilen sağlaşygy, garmoniýasy, ahlaky hasaplar bilen, düzgünler bilen sağlaşygy, garmoniýasy nähili bolsa, siziň etjek işiňiziň durmuşy geçişem şolar ýaly bolýar. Şoň üçin siziň sponsoruňyzyň ummasız puly bolabilir. Siziň sponsoruňyzyň gaty güýçli tehnologiýasy bolabilir.
sizin sponsoruňyzyň gaty güýçli adam arlamak, adam satmak, yalan propagandany, ýalany haramy halal ýaly edip, ýalany çyn hakykat ýaly edip görkezmekde gaty ökde tüýji dilli gipnozy güýçli bolup biler. Ýöne iň soňunda iş durmuşa geçmeli, hakykata öwrülmeli bolanna tebigatyň kanunlary bilen Yaradanyň Allah Taalaň ilahy hasaby bilen gawatlaşýarmy? Garmoniýasy sazlaşyp barmy ýokmy? Şoňa görä bolýar. Netije. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Inni mehriban doganlar ýuwaş-ýuwaş jemleýär. Döwletçan sence bu tema hakda näme pikirde? Men temaň başynda işdedim diye. Men jemleýici hökümine ýaňa aýtdym. Ýanky aýdandam ýeterlik däl bolsa aýdyp bilýän nirak fokus etmeli, näme etmeli, näme aýtmaly şonu aýt. Men şoňa görä düşündirip bereýin, jemläp bereýin. Galaksy watandaşlar bäri meçhit däl temadan çykmaň, çykdyk. Ine şulum watan dönüklerinin halk düşmanlarının hilegärligi. Bir gowy temany alıp şo taýda watandaşlar gowy pikirlerini berkitip şo taýda bir magnitni meýdança, şo taýda bir energiýa meýdançasyny döredip, güýçleri uraýara töleý turdup, harasat turdup uraýara. Şonda derrew ara başga zatlar sokýar. Bulam kontrrazvedka ulanyan tilhimlerinden biri. Men munaýdamda ol kontrrazvedka diýemok, şoň ulanyan tilhimlerinden nidim. GPS'de dogry düşünseňiz minnetdar bolam. Türkmenî watandaşlar bu kanalla hakykatlar barada we diktaturadan nädip dynmaklyk hakynda mı diýen. Galan ilmi kitaplary soň her adamyň özü okap öwrenir diýe. Gaty dogry. Şoň üçin galan gurrunlary men aýrýan. Aýplaşma. Baky geldi. Bakyjan salam, salam aleykum agam. Yine başa gaýsyň diýe. Ay hawa da näme başa gaý bolman. Kelam. Gurgany ýatlayan bilen ýükü daşayan eşek bolanyň galya Kur'anyň ayatlaryny nirde näme üçin indirilip ýazylanyna aýatyň süresinde 128 mesele tesvir näme? Mesele bakman düşünmedim o taýlarny. Galaksy Hudaýberdi ilki ýeňiňdäki perişden adyny bilýänmi? Bilmeseň bilip boý. Biriniň ady Kätibiň belekisi Kiramyň diýe. Borlaý goýdyk diýdik şonu. Hawa türkmenigit bu tesvirleri okuduk. İň soňky inni gellik şuňky tema. Watan dönükleri kimler? Hakykatçylarmy? Ýa-da kim watan dönükleri? Hakykatçylarmy? Hakykata aýdyp adalat isleýänlermi? Türmelerdäki ilginçlikleri aýtdylar. Türkmenistanyň türmelerini öz halkyna, öz watandaşyna şolar ýaly ganymlyk edýänler watançylymy, watansöýermi şonu? Watansöýerlik şeýle bolýarmy? Hakykaty ýalany hakykat ýaly edip kabul etdirjek bolmak. Bir jenaýatkary, diktatory, ýa bir haramzadany, çöp düýbüni ýagşyzada ýaly edip görkezjek bolmak.
Vatanseverlik mi? Bütün halk gan ağlayaka, zulümden, her hili genosidin, gırgınçılığın täsirine gan ağlayaka Türkmenistan'ın halkı. Şu Türkmen halkını gan ağlatyandan tarafını tutmak hakikatin değil, zulümün. Zulüm çekkenin değil, zulüm ediyenin, zalimin tarafından olmak vatanseverlik mi? Bunu ahlak taýdan alın, edep terbiýe taýdan alın, dini taýdan, haýsy çerçewe, haýsy galyba salsaňyz salyn şunu. Watan dönükleri, watan dönügi diýip rejimiň adyndan aýagallygyna bize garşy agyna gelenini aýdýan, bizi halaly harama garyp, halallary haramlara garyp, halkyň öňünde hemmämizi bir kartyna daýar edip görkezek bolýanlara jogap höküminde şu gün diplomatik dille gün ýaýlym etdik we düşünürdik. Eger siz bu dillen düşünmeýän bolsaňyz, diplomatik dille de düşünmeýän bolsaňyz, başga nähil dille düşünýän bolsaňyz aýdyň, şo dille de düşünürip bereli. Bir çözgüt tapmasak vatandaşlar hemmämiziň görjegimiz gowulup bolmaz. Indi näme diýmek bu? Türkmeniň çözgüt tapyldy. Resmi guramamyz bar. Türkmen hereket. Türkmen hereketiň töwereginde de birleşdikmi? Birleşdik. Arslan Muradow geçen gedekki efirimizde näme diýdi? Indi diýdi, biz diýdi, siyasi partiýa öwrülmeliýdi. Siyasi partiýa bolmaly biz diýdi. Türkmen hereket guramasy, resmi gurama Germaniýada döredilen 2013-nji ýylda ýatan ýere ýagtyň awdy kulagan ýok bolan güni açylan bir gurama. Şol gurama, şol wagtyň özünde de awtomatiki öz-özünden siyasi partiýa öwrülip biljek guruluşda bir däl iki hökümet gurabiljek personala, kadra hem ýurduň içinde hem ýurduň daşynda eýe ýekatek halkyň hereketi. Zalimlerden, zulüm çekenden başladan Türkmen hereketi şo. Çözgüt bak, agdyberlikde hereket etmek. Näme etmek? Öňürtü bilen hemme zatdan öňürtü internetdäki aktivligimizi güýçlendirmek. Informasiýon göreşde güýjümizi görkezmek. Döwlet baýhan sen emini virtuala geçdiňmi, elektrona geçdiňmi? Diýip bilersiňiz. Elbetde hakykat başga, virtual internet, elektron älemi başga. Biz bolan ikisiniň arasyndaky tapawuty seljerip bilýär. Ýöne gün mertazdaky düzgün. Köp ofisse dogulup ofisse yetişen, internet oýunlary bilen yetişen nesillere, adamlara, şoň şeýle görnüşde dören jemgyýetlere şolara öz diline düşündirmeli. Öz diline düşündirjek bolsaň internetdäki aktivlik bilen düşündirmeli. Bu topar ýagnaklar geçirilýär. Ýygyderli ýagdaýda. Emme naýdym unutturmak geregem ýok. Şonu da düşündirjek bolýan, näme diýär? Serediýär. Nirde sen taýpaň bar? Nirde sen kanalyň bar? Näçe san adam magdam bolupdyr? Näçe san adam tomoşa edýär? Şoňa derediýär. Sebäbi oň dünýäsi şol. Oň ýaşaýan ýurduny hakykatdan hem şol ýagdaýlar kesgitleýär siýasaty. Siýasata täsir edýär. Sebäbi olaň ýaşaýan jemgyýetinde hemme zat gurulup goýulan awtomatda dur.
Biziňki ýaly noluňam aşagyndan -10, -100 bilen başlamalylar döwlet guruluşyna, hökümet guruluşyna. Şoň üçin olaň hemme zady taýýar bolan soň ol şol internetdäki aktivligi edýär. Näme üçin? Olar üçin internet eliň aýasy. Eliň aýasyna gören ýaly. Hiç ýeli gytçylygy ýok, bökdeşligi ýok. Ondan ol öz dünýä garaýşyndan, öz penjeresinden, öz düşünüşine göre, istiline göre düşünü bilse, ondan sen bilen bilelikde hareket edip, dürlü siyasi platformalarda seni gollap başlıyor. İnternetteki aktivlik şoň üçin gerek. Ýöne biz internetdäki aktivligimizi, internetdäki aktivler, internetdäki aktivligi näme üçin bolanýar? Wejaralyk üçin bolanýar. Küntüçülük üçin bolanýar. Syýasy ýa-da beýleki. Aktivist eleweli diýip çykýan adamlaryň köpüsiniň hem esasy aladasy näme? Satanyň arasy. Watanam ýok, hakam ýok, hukukam ýok, insan haklarym ýok, hiç adam ýok. Ýekaje alada satanyň arasy. Boldy. Şoň üçin çözgüt aktivligi güýçlendirmeli. Kelowlan döwlet biziň niýetimiz Allah biler halka zulüm edip halkyny, hakyny iýeniň lanet bolsun diýe. Dolu gollayan, goşulyan. Türkmeniyet görjegimiz görügi, berjegimiz berigi bolar. Ol şeýle bolup otýar. Şu niýadwakatny opozisiýnerleri ýazgaryp näçe ýyllan adwokatny edip bilerkä. Asyl ajdarhalara haçan wagt ýeterkä biz niýadwakatnylar bilen görüşdik. Azat saýlawlarda olar öňe geçip bilmezler diýe. Azat saýlawlar diýilen bir zat bolan bolmaz. Hiç ýerde de bolanok, bolluranoklar ondan arkaýynmy inha saýlaw. Pulu kim berýän bolsa, kim bagşy, kim aýdyn bagşy näme haýsy aýdym aýdýar? Kim pul berip zakat etse şoň aýdym aýdýar. Düşündiňmi Batyrjan? Niýadwakatny opozisiýnerler ýok. Bular syýasy küntüler oýnatgylar. Kezzaplar, bulan ady literaturada, sözlükde hemme ýerde belli, başga ad goýmaga bulara gerek ýok. Nadanlykdanmy, näme sebäpden belli däl. Henidem şolaň tögeregine gyllygyny aktyryp, şolara el çarpyp, internetdäki gyzylan gymmatly wagtyny hakykatyň hatyratyna harjajagyna, şolaryň agyna ankarmaga harjayanlar bar internetde. Şolardan ýuwaş-ýuwaş imana, toba gelip, ýylgyn bähwitli hereket edilýän işlere goşulyp başlayanlar köpeli urady. Şoň üçin men öňem aýtdym bu tema girjek geldik. Ýöne öwran käwa şoň üstünde basyp durmaly bolýar. Muny şoň üçin aýdýar. Dogry düşünersiň diýip umyd edýän. Kelam, Kur'an'a adamlar ýaşaýşynda iki pelaket geler başyna. Biri tebigi betbaçylyk, ýene biri dini meslege bolman diýen aýat bar diýe. Temamyz dinnäl, kelam gaýrat et girmäl şoňa. Galaksy diktaturadan döwrany näme diýe diktatordan döwrany Ukraina ömrü bilen deňdir diýe. Diktaturan döwrany Ukraina ömrü bilen deňdir diýe dolu goşulýan. Türkmeniyet watandaşlar
tokmağımızı hissetmesek hemmemizde de vatan dönüğü diýler. Şoňa düşünmeňiz gerekdi. Edil özü. Men özüm bir şahys watandaş hökümine özüme jogap berebilýän. Ýöne bärde türkmenligiň aýdyşýaly işten sütünü süýnüp sebäbi olar ýaly ýadap işlemeýän adam onu düşünüp bilmeýär. Sütünü süýnüp işten gelýän hiç zadyň kelläňem ünsüňi jemläp bilen o. Myş salaň, süňňiň, eliň, süňkiň hiç zadyň diýeniň eden ok. Myжyň çykyp ýadan. Şonda da şol ýagdaýda da bu näme men diýe bilýärmi? Aýak allygyna sen akopda ýatyrsyň garymda. Aýak allygyna da üstüňden bomba ýagdyrýarlar. Edil şol ýalyky ýagdaý. Şoň bilen şol edil şol frontdaky ýaly biziň watandaşlarymyz. Şonda da saat bizde 12:20. Türkde 1:20. 2-den 20 mun diýişler. Türkde. Şonda da Ram Amerikadakylar bar. Esas köpçülik bizde aktivler Türk bilen Amerika. Şol ýagdaýlykda da garaşlaryny beýan edip güni aýlym alyp barýarlar tesirler bilen. Siz pikir edýäňiz bu tesir edýän, zat edýän adamlar ýagdaw däl zatda, gaty ýagdaw. Ýöne şonda da görüşýärler. Ahlata murat, ilim güýji, silim güýji. Hökman şu hereketden, şu bellilikden yaman goň netije çykýan. Onuň gyska wagtda görürsiň nesip bolsa. Batyr Garabek şolar bir zat edip halky ölüm uykusundan oýandyryp bilseler ýetik bolmazmy? Olaň o niýeti ýok. Kezzabyň, ogruň, syýasy küntüň nähili şolar ýaly funksiýasy bolup bilermi? Şolar ýaly täsir bolup bilermi? Eger hakykatdanam sen aýdanyň ýaly täsir bolup bilýän bolsa, şu wada çende näme üçin täsir bolmady? Bur topar wada berdiler, şu nediň, bu nediň çağırış berdiler. Awa ol halka täsir etmäge beýledi dursun. Bir-birini gemirdiler. Bir-biriniň syrtyny açdylar. Bir-biriniň haramçylyklaryny iliň öňüne çykaryp serdiler. Awa şolar ýaly hereket edýän adamlardan sen ýene ýagşylyga, gowluga han tamamy. Onsoň gelsin ökdeler halkyň öňünde bar gaýratyny görkezip hökümete gelsinler. Wagtynda hemmesi olar görürsiň. Baky, ay bilmedim de agam, yaman ulu zat sorayan bu halktan niye? Sen bilmesen, men bilmesem, hemmemiz bileleşip, biljek bolmasak, bilmesek, kim bilsin? Türkmeniyet netip bolsa agam, men hakykatyň tarapynda. Seni bilýän Türkmeniyet ömrüň uzak bolsun. Mazgaboy Center'dakilerin biri sen. Şonu bilsen bolýar. Dünýäň ýerinde bolsaň men seni tapyp alýan, netip bolsun. Ýöne häzir bolmaly bitmeli işler bar. Şol işler bolup bitenden soň ýeken hemmäňizi men ıştaba alýan, merkeze ıştaba. Ana şondan soň esasy oýny şondan görýärler bolar. Kelowlan daş etdiň doňunjan, içimdäki niýetimi aýtdyň. Mafia topar, siz düşmany halkdan gözleme. Sizin tarapyny tutup halkyň agzyny yumdurjak bolany üns beriň. Halk kemçiligi aýtmana başlady diýe edilýär.
halk bir wagt aýtmagy başlady. Edilözi. İntiham kämilleşer. Galaksy döwleta köp minnetdar toýda görşelen watandaşlar sag bolun diýe. Ýa-da hemmeti sag bol şoň üçin tesbirler bilen jemleýän aýtsa köp zadym mady soňa goýaly sebäbi gaty köp wagt bolýar. Kelam sag bolun watandaşlar minnetdar görüşürüz inşallah nesip bolsa inniki efirde diýe ömrüň uzak bolsun. Batyrjan Batyr Jomortow biziň Özbekistanaky Türkmen doganlarymyzdan Salamu aleykum roza mübarek diye orazalar mübarek bolsun. Aydan niýenden dogalan, agdaşarlan hemmeti Allahyň dergahynda kabul bolsun. Batyrjan Türkmen halky üçin, dünýä türkmenleri üçin ýokman doga et. Çarminara ýoluň düşse, gögöllaşa ýoluň düşse, Niýazuly halypa türkmenden ähli gerçek goç ýigitler üçin, öten geçenler üçin ýokman doga dilek et. Ömrüň bolsun. Toýuňda gaýsyn taja bol. Özbekistanaky türkmen doganlarymyza da köp salam, orazalary düşümlü, bereketli bolsun, mübarek bolsun. Kelam. Giçaşy Batyr hoş geldiň diýe. Batyr garabek goýun sürüsü ýabyň garasyna toplaşyp durka kezzap bir goýun gelip özüni göni suwa ursa. Belki de ýynaklaram birden bökerler. Sürü psikologiýasy şeýle. Bize kezzap ýöne sürüni gozgap biljek gerek. Adamlar taryhynyň hiç bir döwründe sürü iş bitirmedik. Hiç bir döwründe. Hemişe öňde barjylar öz aralaryna guramaçylyk, bileleşik, agzybirlik bilen işi bitirýärler. Sürü diýäniň şol köpçülik olar diňe erwet ýa-da gowy täze bir sistema, hökümet, häkimeti ele alanna şoňa boýun bolýarlar. Gowy bolsun ýa-da erwet bolsun. Şoň üçin dünýede her hili ýagdaýlar, her hili syýasatlar, her hili hökümetler, rejimler bolupdy. Şoňa sebäbi şol ýanky sürü diýäniň şol. Elbetde şeýle goýuny mysal alanda bir goýun bökse, oý Britaniýa, Angliýa, Irlandiýa o taraplarda şeýle aýdýanyň dogry. Ümür goýun bökýä otaý neme? Uçurum aşak, gaýadan aşak bökýä galanlara myýyndan mökýä. Otaýdaky ýagdaý bilen häzirki ýagdaý birde. Türkmen ýigit sag bolun watandaşlar döwledägi ýaly rahat bolsun, indiki efirlere şeýle diýe ömrüň uzak bolsun, sag bol, sag bol. Batyr Jomortow kelam rahmat diýe. Suwmam utardy, bowazmam garlyp barýar. Batyr garabek belki de şeý dip sürü ýaly, ýaby ätlep geçer ýok. Bu diýäniň hakykatdan üzüňe, hakykatyň faktlaryndan üzüňe, durmuşdan üzüňe, durmuşy hakykatlardan üzüňe, döwürdenem üzüňe sen bu diýän. Bu diýäniň bazaryny. Belki käbirler garp bolar ýa-da aglawasy suw bilen görüşüp geçerler ýaly. Öz sözüň bilen özüňi özüň ýalňyş ýanyňy suw diýen seret. Hiç tadı düşünmen. Suwa bökýän goýunyň ýzyndan bökýän goýun ýa şoň ýzyndan bökýän mal hakyky mal bolýar. Nol limek bolýar. Sen mallan gahrymançylyga garaşýan. Yüzüp geçer, görüşer, eýder. Diktatorluklar, kapitalistler,
kezzaplar, ogrular, süýtgorlar, mutgorlar, haramzadalar näme üçin häkimiýete gelenne bilim ulgamyny düýbünden çökerýärler. Sebäbi olar üçin nadan, sowgatsız köpçülik gerek. Diktatorlyk rejimleriniň oduny şolaň gazamynyň oduny şolaň ot ýakmak üçin ulanýan oduny sowgatsızlyk, sowgatsız köpçülik. Sowgatsız köpçülik hiç wagt taryh ýazmady, taryham ütgetmedi. Hemişe kim häkimiýete gelse, kim güýçli bolsa şoňa boyun eğdi. Şoň üçin bu sagatdan soň Baky, Garabek Teýwatyň kanunyny ütgedip netije alyp bilermi? Alahy düzgünleri pozup ütgedip netije alyp bilermi? Şolary pozup bilermi? Ha netije almagy beýledi durus. Bolmajak zatlar, aýdýan zatlar. Galaksi käbir adam Putin bu çıktaýjasyny nädip ýapar diýe. Bu mesele köre mälim. Diktatoryň ayagyndan tutup ýere çyrşata ýetik bar bolany diýe. Ýalňyşmaýan bolsam şuň bir ýerde okudum, dogry ýadymda galmady. Günwatar ýurtlarynyň Putinden, Russiýadan alýan nevti gazy, şoň girdejisi, eger ýalňyşmaýan bolsam, sagadyna 700 euro gazandyrýar diýdimi? Şeýle bir zat diýdi, o sagadyna 700 euro gazanypdy. Häzir olar Putin'e garşa, ýöne Putin'in gaznasyna her mundda 700 euro giripdi. Biri bilen gurrun bolar Ukrainadaky mesele barada. Aýdydy näden Germaniýada günwatar gollaýa eýle beýle diýdi. Günwatar diýdim, günwataryň özü Putin'i has köp gollaýa. O nähili bolýar? Günwataryň Putin'den alýan energiýasynyň Putin'e berýän girdejisi her mundda 700 euro ýalňyşmaýan bolsa. 700 dollar ýa-da euro. Euro bolmagy gaty ahmak. Dollar bolany da az. Inesi pikir etip görüň. Hakykat ol telewideniyede, radioda, mediada, metbuatda aýdylşýaly bolman bilýär. Ya morlan aýdan ýaly bolman bilýär. Galaksi mert ýigit özünden görür, namart ýollaşyndan. Kişa nähek tökmet atanyň özü näkesdir. Haramlaň kapysyna kıyamat koparmak wagty geldi. Ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry aýtdyň. Ine şu sözüň bilen şu günkü ýaýlymy ýapýar. Mert ýigit özünden görür. Kimi? Namart ýollaşyndan niye? Kişa nähek tökmet atanyň özü näkesdir diýe. Haramlaň kapysyna kıyamat koparmak wagty geldi. Kıyamat edip bolsa. Edip bolsa galaksi ömrüň uzak bolsun. Yaman gowy ýazdyň, şoň bilen bitirýär. Batyr Garabek agam, men derdim halky gozgamak. Halk gozgunly, sen arkaýyn, halk samsyk däl. Halk gozgunly. Men näçe wagtdan aýdyp gaýtalak gelýän. Halk malam däl, goýunum däl, uykuda da ýatanok, gorkanogum, himmedadyň bir wagty bar. Şeýle beýik döwletler döreden, şeýle beýik sunmaty bolan, şeýle beýik medeniýeti bolan, şeýle beýik el hünärleri bolan, halysy, keşdesi, zergärligi, dutary, sazy, şu zatlaryň hemmesini döreden ýokary derejäge ýetiren şu türkmen halky.
mertler galmady, ägirtler galmady, şuy buy diýsegem edil hil öňküler ýaly bolmasa da ýöne şolon geni, şolon gany, şolon nesli aramyzda bar. Ina görüp otursun. Ýazýanlar, tomoşa edýänler, we soň tomoşa etjekler, we soň ýazjaklar. Nesli tükenmedi gerçek türkmenlik. Tükenmedi we tükenmez. Allah goraya. Ata-babalarymyzyň dowa dilegleri goraya. Şoň üçin hereketde bereket, hereket ba ýöne köp çürkenli. Bir däl, bir neçe gedek hasasyny alyrdy. Şoň üçin bular gyzmalyk edip ýa-da bir howulhara bir zat iş edip ýalňyşak, inni ýalňyşmajak bolýar. Serasaplyk we gorkoklyk ýok. Ýa-da nalaja deýinlik ýa olar ýaly zat ýok. Serasaplyk we men halkyň arasynda gezen ýetişen habarçy. Şoň üçin men göz gözüm bilen gördüm. Şaýat boldum. Gözüm bilen görüp, ulagym bilen eşitdim şol wagtyň özünde. Şoň üçin arkaýyn bolay, batyryň arabet. Halkda hemme zat ba, wagty gelmeli. Oğlun howul tuğdan wagtynda bişerdi. Ýazyk goý bir ýere. Şu günem 23 ýyl aslında 22-nji aprelläki gün ýaýlym 2022-nji ýyl. Başta da 22 ba, iň soňunda da 22 ba. Ýaman gowy sene. Belli etip goý. Aýdandan durmuşa geçen wagt gelersiň. Nirde bolsaň tapyşyp oturuşyp çaýlaşarsyn. Batyr garary. Bolmasa entek ençeýillap YouTube'dan çykyş etmeli bolar. Ýok. Özüň ýaly halkyň aladan edýän iýleşlerimiz. Halk bähgitli plan proýektler bizem göreli dünýäden geçmenkä. Görersiň nesip bolsa, gyska wagtda görersiň, arkaýyn bol, howlukma, darykma, giň bol, hemmesini görkezler nesip bolsa, wagty gelende. Ondan arkaýyn bol, görersiň. Yok YouTube ýasatlar, biz telekanal oňdaşynyň ýanky düşmýäli. Türkmen hereketiň resmi guramany partiýa öwürüp hökümetimizi gurup zat edip hemme zadymyzy edil bolşýan edip ýerine ýetirer. Ondan arkaýyn bol. Etmeli zatlar halkyň adyndan, halk üçin, halkyň öňde barjylary bilen, halkyň göreşijileri bilen biz edip oturýarys. Her kim etmeli işini edýär. Şonu bil, arkaýyn bol, başyň dik bolsun. Hiç wagt ruhdan düşme. Galaksi. Urradi. Näme urradiňi bilemok. Kel oglan, watandaşlar giç ýaşy diye 2 saat açyk bolsa da ýataly. Sölerlige, turaly, ýagşy diligde bolaly, ýagşy niýet, ýarym döwlet. Gaty dogry Hudaýa şükür işlerimiz, aladalarymyz, hemmelerimiz, hemme zatlarymyz gaty ýa-da saňam gaty ýa-da da hawa käbiriňiziň sabryňyzy sabr käsesini doldursa da şaltyrak bolsun zat diýenler. Şonda da Hudaýa şükür işleň berýän netijesi hemmesi hakykatdan hem gowy görnüşde. Şoň üçin hatirjem bolun, ruhuňyzy belent tutun. Aýdanyň bolmady diýip ýakamdan ýapyşyp bilýäňiz, ýöne ýakamdan ýapyşmak dälle eňime eliňizi goýup ýa-da gujoklaşyp gutlamak dogrudanam aýdanyň dogry çykdy.
dogry görünüşde hereket edipsiňiz. YouTube'un öňünde hemme zady açyk aýdyn aýdyp oturanyndan, hemme planyny, strategiýanyň hemme zadyny aýdyp oturanyndan gomporjak bolup, ýa-da bir YouTube'un berjek 3-5 şaý üçin türkmeniň geljeğiniň strategiýasyny, planyny, programmasyny satyp oturmaň hiç şeýleğine emes ýok. Halka peýdaly adamlarda peýdaly tarapy ýok. Şoň üçin YouTube kanalyna biziň etmeli zadymyz özara guramaçylygy, aň düşünjäni, aktivligimizi güýçlendirmeli, çatlandyrmaly. YouTube şoň üçin gerek. Habarlaşmak üçin, biri-birimiz bilen tapyşmak üçin gerek. Görüp oturýarsyňyz, türkmeni, Keloğlan, Galaksy, Batyr. Ýene-de bur topar biziň alyp barjylarymyz. Şular tapmak üçin gerek şu zatlar. Biri-birimiz adam, insan soraşa diýe. Şeýdip tapyşmak üçin özara gatnaşygy ýygyjamlandyrmak, ösdürmek üçin gerek YouTube bize. YouTube'dan elbette iş bitirip bolanok. YouTube'dan revolýusiýa bolanok. Ýöne şoňa giden ýolly hakika adamlar, görüşüjileri, strategistleri, pehlwanlary, daýaglary, edermenleri saýlap tapyp bolýarmy? Elbette. Şuň berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp köp zat edip bolýarmy? Elbette. Biz şonu edip oturýarys. 2007-nji ýylda, soňam 2012 bilen 2019-njy ýyllaryň arasynda Azatlyk radiosyna daşardan işlemde hemişe watandaşlar şey diýärdi. Şunça ýyllap Azatlyk radiosy diktatorlygy ýykyp bilmedi. Seret Azatlyk radiosynyň diktatorlygy ýykmagyna garaşýarlar. Diktatorlyga bir çäre bolmagyna garaşýarlar. Azatlyk radiosu propaganda radiosu. Aslında SSR ýykmagy üçin döredilen bir radio. Soňam o diýen bolmasa da sponsorlary eýdip şol propaganda nemelerini ýöretjek bolýar. Ýöredýär. Köpsi ýamol nemeden çykdy. Diktatorlyklaryň täsirine hereket edýär, şolaryň kontrolyna. Kim pul berse şoň bäkidine. Şol ýaly. Olar ýaly metbuat bilen, YouTube bilen edip bolanok ol işi. Batyr Garybek edip bolanok. YouTube biziň öz aramyzdaky gatnaşygy ýyňjamlandyryp bilýär, aýdyşym ýaly. Biz YouTube kanalynyň üstü bilen derdimizi aňlatyp bilýäs, dertleşip bilýäs, derdimizi ýeňletip bilýäs. Halkymyzyň ruhuny göterip bilýäs. Ýanky aýdyşym ýaly. İşten öllür ýaly adap gelen watandaşlarymyzyň ýüregine suw sepip bilýäs. Şolary ruhlandyryp bilýäs. Şolaryň ýüküni, şolaryň çekýän jebir jepasyny ýeňledip paýlaşyp bilýäs. YouTube şoň üçin gerek. YouTube kanaly şoň üçin gerek. Ýöne esasy biziň görüşimiz. Türkmen hereket hökümine, Birleşen Türkmen Fronty görüşüjileriniň şu alyansy, bileleşigi alyp barýan işleriniň ýekece prosendem YouTube kanaly eden okşan. Ýekence prosendem edilen. Ewa o taýda ummaty işaret edilip ýör. Edilip gidip otur. Men ýygy-ýygydan YouTube kanalyna çykyp bilmeýäniňem esas sebäpleri şol hakykatdan edilmeli syýasy jemgyýetçilik işleri edip öğrenmek üçin. Esasy şol. Oňdaşyndan başgalaryň işi, soň öz işim gören aýlamak üçin edi. Yetişmek ansat däl. Ýöne şonu diýýär. Reklama gerek ýok. YouTube'dan hemme zady paş edip oturmaga gerek ýok. YouTube'dan elimizden geldiğinden il günün ağda berligine, halkyň ruhlandyrylmagyna, ukuyuply, başarjanyň saýlanyp öz ýanymyza alınmagyna, çekilmegine, ağlanjak bolýan watandaşlaryň otdan, duzokdan, görünen, görünmeýän belalardan halas edilmegine
goşant goşalyň, şoňa sebäp bolalyň. Sebäbi YouTube eliň aýatynyň içi ýaly, telefonyň içinde isleýän wagtyň seredip, şo taýdan eme öwrenip bilýär. Şol hyzmaty bereli YouTube'dan galandandy bir edip berýär. Edip bolsa. Kelowlan we galaksy şoň bilen jemleýän döwlet nesil var, ýurt içindenem olaram giýje üçde çağa maýan köpertmeli wagty çörege nowata durmaly türkmen diýinjek bolup edilen oyun ýa türkmenden diýinjek bolup edilen oyun gaty dogry. Galaksy täze döwri goý giç guralyň. Emma nesip bolsa baky hemişe gowluk olar ýaly edeliň inşallah diýär. Şoň üçin howluk manlar adalaty hiç kimin ne pul bilen ne güýç bilen arlaw, sapalak, owurluk, kezzaplyk bilen üýtgedip bilmeýän bir görünüşine nesip bolsa Türkmenistanyň durmuşy geçirirse adalat. Adalatyň höňüne hemme kişi deň bolar. Adalat bolan ýerine de bereket bolar. Görüň ýok. Şunam nesip bolsa Türkmenistanyň Halk Respublikasyna edip görkezler. Hemmeňizden şondan haýyrlanarsyňyz, peýdalanarsyňyz. Goşant goşdum, şunu da menem goşant goşdum diýip buýsanlar, begener şuň sowabyny paýlaşar biziň bilen. Geljek nesillerine de agray goýar. Paýlaşmaýanam özü biler. Gollamaýanam, gatnaşmaýanam özü biler. Ýani şoram adalatdan peýdalansyn. Her kim peýdalansyn. Bütün dünýä görellilik bir döwlet, sistema, ulgum, hökümet gurar. Nesip bolsa bilelikde ady bilelikde. Türkmen ýigitleri, edermen gyz gelinlerimiz nesli tükenmedi. Hemmeti baý işläp berler. Şunu bilseňiz bolýar. Orazalaňyz kabul mübarek düşmüni bolsun. Köp sag bolun. Tomaşaçylar gözüňiziň nury geçmesin. Köp sag bolun. Alp barjylar, tesirçiler, kommentariýaçylar eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Ýene 3 saga geldi. Aýplaşmaň. Hepde de bir gezek şular ýaly bolan üçin şular ýaly uzaga çekýär. Aýplaşmaň. Gyska wagtda mukaddes watanymyzda Türkmenistanda halk düşmanlaryny, hakyky watan dönüklerini ýok edip adalatyň öňünde hatara durup kanuny jogapkärçiligi çekip geljek nesillerimiziň eşiretli geljeğine goňup toý saçakly gyska wagtda gatnaşyp görmek hemmemize miýesser etsin. Ähli ýagşy dileýleňiz, awadatlaňyz, tutan ýagşy işleňiz, tutumlaňyz Allahyň dergäňinde mübarek gaýda kabul bolsun. Şol orada aý Türkmen halkynyň, Türkmenistanyň halkynyň ykbalyny her hili hapalyklardan, haramlyklardan, kezzaplardan, owurlardan, zalimlardan arasalan, öňümüzi, ýolumuzy açan aý bolsun. Geçen orada da dile gedipdik. Arasalansyn meýdança diýdik. Meýdança arasalandy. Innem ýolumuz arasalansyn, ýolumuz açylsyn. Haramzadalardan, haramçylyklardan, agdalylyklardan arasalasyn jemgyýetimizi, ýurdumuzy. Gaty dogry, kelowlan biz gorkak däl. Ätiýajy elden bermeler. Biz ätiýaşly, gorkak däl. Gaty dogry, ömrüňiz ok bolsun. Sagja bol. Mehrimandygyny şuňky gün ýalymyny şu taýda jemleýär. Watan dönükleri kimler? Watan dönüklerin kimlerdigini
ayıl sayıl etdik diýip men pikir edýän. Watan döwekleri hiç wagt hakykatçylar bolmady. Hakykatyň, adalatyň, halallygyň, dogrulygyň tarapynda bolmady. Şoň üçin watan döwekleri, halk düşmanlary aslında Türkmenistan döwletini talayanlary gollayanlar, talayanlary gollayanlar, ya şolary yerinden aýryp bizem talak görsek diýenler. Hakykata aýdýanlara garşy çykýanlar, hüjüm edýänler. Bize hakykatçylara garşy, hakyň tarapynda bolanlara garşy kimler hüjüm edýän bolsa, şolaryň hemmesi hakyky watan dönükleri, hakyky halk düşmanlary, edýän hereketleri, aýdýan sözleri, çykyşlary bilen hemme zady aýyl saýyl görkezip düşündirip oturlar. Bu sözi var. Mundan beter näme? Merk gerekmi diýe. Merk parsça ölüm diýme. Şular ýalmak bolýar. Görjeňiz gowy bolsun. Ömrüňizi ojaňyza berken. Bütün daşary wagtlarda çeken ähli jeber jepalaňyzyň hiç biriniň ögözünde olup bolmaz. Ýöne şonda da nesip bolsa Türkmenistan Halk Respublikasy siziň şu daşary wagtlarda çeken jeber jepalaňyzyň ýüküni, täsirini azaltmak üçin nähil kömek gerek bolsa, psikologik kömek, maddi kömek hemmesin elinden gelen eder. Etmä mümkinçiligim ma, ukypym ma, hemme adam bar. Wagty gelende nesip bolsa. Bilelikde görürüz, bilelikde guwanarys, bilelikde gutlarys. Bu ýeňiş hemmemiziň ýeňişimiz bolar. Birleşen Türkmen Halk Frontu, Türkmen hereketinde halkdan dören, halkyň öňde barjylarynyň, halkyň edermen ýigitleriniň, gyýz gelinleriniň ýeňişi bolar. Şolaň halk köpçüligine sowgady bolar. Köp sag bolun, Mehman.